Hele ýakyşyklyja bak, ýakyşyklyja bak, byýyklara bak, byýyklara. Adnan hocam, ne zaman çay içeceğiz? Çok yakışıklısın Adnan hocam. Benim bu ya. Çok merak ettiniz bak işte bu. Hadi gelecek var bolsa alayın soň ýatjak. E, kim alsaňam Zalina. Kim alsaňam Zalinany almaý. Yo Dogry. Öw, maňa töhmet atyp otyr, özä Maksat Baýramowiçden pul soraýa, onam gelýä-de meň üstüme atýa. Haýran şey gelsin Zalinany razborka geçiň näme düşünişiň. Eý nämesine düşünişe o özi pasportyny sorap. Sen eee WhatsApp'yň ýokda mende. Kimde bar seň WhatsApp'yň? Bilemok kimde bar. Näme boldy? A men şo WhatsApp'yňa ugratjak. Surat ugratjak. Seret şoňa. Özi gedaýçylap pul soraýa. Onam mende görjek. Eý, goý gerek ýa haýyş eý. Ugrat Gerek dil, däl. dilber ba bolsa ugratsana şoňa. Alma o dogan boýnuna alan o etýän zatlaryny. Näçe sany Lazym erkek WhatsApp'a istesem hem girip bilemok ýöne WhatsApp'a. O gördüm pasaport surat ýene bir zat falan filan karoçe bir kitap ýaly bir zadam ýazypdyr. Ýöne girip bilemok häzir. A boldy da onda okarsyň görersiň. Alma o men kelle agyry gerek däl o gije gije. Näme diýjekdim a? E maňa maşennikler gerek gije. Gitmekem şolaryň birini galaýyn. Maşennik gerekmi? He. Gije maskara edip çykyp gideýin de o. Gözüme O maşennik. O bara dokument konsulstda bolýanlar bara. E men saňa bir gowy surat ugradan men Dilber Dilber saňa ugradar. E o maşyny diňläp gör o. Men diýä komitetde işleýän diýä. Men diýä adalatda işleýän diýä. Aý ýok goýma. Meňki ýalydyr-da. E atgyryt gürläp otyr o bile. Komitetde işleýän, komitetde işleýän diýmezler hiç wagt. Ha, men aýdýanam, men işleýänem. 19 ýyldan bäri kembagal geldi. 2006-dan bäri 7-nji otdeliň alýan. E, patronyň-da bar diýýär. E, diňläň, ýene-de aýtýan. Dilber meň doganym ýalak. Uwažit et, e, e, sylaýan, hormat goýýan. A, Dilbere garşylygyňyz barmy? Erkek bolsaňyz-a geliň meň garşyma. Aýal bolsaňyzam baryň ofisine. Onam edip bileňizok maşakdan ýazmaň. Dilber sportsmenka dämi? Özüni özi gorar-da. Eý Dilberiň ýanyna erkegem baryp bilme, gyzam baryp bilme. Diňe sögünerler, jelep diýerler, eýle diýerler, başga zat diýmezler. Agajan näl gowmy bilen? Başga zat diýip bilmezler. Bilýäň adyňy? Aýtmak gerek däl-ä. Spasiba. Gowy gyz-ow, Dilber tana, tananoklar ýöne prosto. Tanasalar beý diýmezler. Sen geldiň gelmez diýä. Geldiň gelmez. Babulya kim indi diýä. Tak. Maşenniklaň başlygy. Hawa, waý, bildim. Bar gündeligiňi getir, bäşlik goýaýyn. E, baky. Alo. Boldy sesini ýapdy indi men gürleşmän muň efirindäkiler bilen. Tak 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 tak. Moderatoryň akýan eken iti bolan. Kirow Zalina diýýär. Serial Moderator bizde problem ýok. Moderatoryň akýan eken iti bolan. Diňe moderator bolup otyr ol. Öldüň ha. Belli belli. Ýürekden ösgürýän-dä Maksat bilýän ösgürede ýürekden. Äý boldy başga ýerden ses çykmasyn-da galan huýnany. O, o çyksa çykybersin arada näme. Öýde ýeke özüm ýaşaýan-a. Problema ýok. Mesele Sa Sapar geldiň o taýa iş bolşy ýaly seňem götüň iş bolaýmasyn soň. Ýok, indi näme bar, ruşotka bar. Zarinany çagyrmaňlar orusça geplidi diýä. E lebaplar gowy düşünmelilämaý orusça? Lebaplylar düşünýär däni biz indi orusça düşünýäs diýip orusça gürlemeli diýen zat ýok. Ýok, atak düşünýär dämi käbir düşünenok şu lebapdan düşünemok diýseler men haýran galýan asnownoýam çärjewden. O iki sözden biri orusça olaňky. Hä indi bar ýene-de düşünmedik kän bizde-de. Ýani kän diýemde indi bar-da. Halaç tarap diýseň hä diýjek. Köýtendag diýseň ýene hä diýjek. Bilmeýänler bar diýseň, hemmesi bilenok diýjek-ä, ýöne bilmeýänler bar diýseň. Ondan soň nirer bar şo türkmen obalary? A tak lebapça gürleýänler-ä paçti bary bilýär, çärjewçe gürleýänler. E, olar zatlar bar ýene-de birazjyk neme edýär. Azatdan dolaý diýýär muny diýip. Azat kime? Gaýypbaýewmi? Liberal diýmek näme bolýar? Men liberal diýýärler özüne. Äý. Eý, men filmde Azat soraman gaýrat ediň. Hemme kim gelip soraýar. Salam, gowmy? Azat özi gelende gürleşeris. Ana mehemäň işgäri nirede men şoňa Hany mehemäň işgärini tapaly-da, çagyrsan ony, Baky. Hä neme goýardy be, atço tabşyrmana gitdi. Maksat dara ýüregim bulandy zat diýär-a o. Maksat saňa diýen däldir soň özüňe çekäýme. Ýok, Maksat atlar sen käleltýäňmi diýär-ä häli bir user. Maksat, maňa işleýäňmi senem? Eý, soňky wagt ýaman köpeldiňiz aýdyň. Siziň maksadyňyz näme o? Siziň maksadyňyz näme? Maksadymyz ýok. Meňä maksadym bar, şu ara halky allap, ýaman ýola eltýänleriň garşysynda men. Ýa meň maksadym şo. Görşüp-ä bilmedim. Ýöne Maksat saňa jaň Ýa maňa bu gije jaň etmeýärler hiç kim. Nirede tapyp? Ýok men şu wagt näme Ýeni stilim näme? Ýaşyňda bolsam saňa gyzyklandyrýar. Aýdyp ber men aýdyp bereýin. Seň seň diýýän ýaşyň. Kimi? Ýaş Özgür ýekgalaý bar-a nirä barsam. Bärde-de moda eken-ä, bärde-de çykaran bolar-da. Bak düşündirip aýtgyn-aý bulaňa, modlaňa, işgarlaňa. Näme diýip? Aý çykarmasynlar atýarlar-a bular o derdi. Aý. Goýun bakýardym ýa möjekler bakýarmy diýýär. Eý dost men goýun bakmaga gitmedim-ow men birini gözlemäge gitdim o taýyk ýöne goýun prosta Näme şeýle balamut. Balamut seret. Men özüm özüme hem çykarýarlar-a, ne tolko seni. Gürleme lan diýip agzymy susturan nemeler a bu. Bize aýlyk berýär Sen diýýär. eşidemok, Maksat maalesef. Zakir bilen duşuşykda näme üçin gaçdyň dost diýýär. Jeza men hiç zat adamdan gaçamok. Zakir meni pastaw etdi, polisiýa berdi bile. Hemme zady açyklamak gerek däl. Zakirmi diýsene. Geljek barmy alaýyn, Zakirmi? bolmasa neme. Neme aşaky şu kim şu? Jeza. Sen Zakirmi? Näme Zakiriň adyna soraýaň? Zakir He, bilen ýa düşünişdi ikinji maksat. ýa ha ikinji gezek baryp gaýtdym. Babulýa gelmedimi diýýär. Babulýa kim-aý? Kepderi agam. Dillerem şo Zalila bilen gidişip ýör öýtdi. Balabudam bulak boldy. Ha. Bulak etdiler gerek Baky. Eý men dogrymy aýdaýynmy? Erkek ýaly. Men şu wagtlar-a aktiwistler sizde däl o ünsüm-ow. Erkek ýaly dogrymy aýdaýyn. Döwletiň işgäri diýip şu ýerde aktiwist bolsa şolara degişli. Döwletiň işgäri men. Näme, komitetde işleýän, ýa tanşym bar, ýok ýa eýläm bar, ýok götüm bar, ýok çüküm bar diýýänlere garşy şeýdip halky aldap, pullaryny alyp, farşiwka dokument çykaryp, ýa bilýänsiränler bolup aldaýanlara garşy men. Asly men wapşe-de şol başdan aýak şonýalyklara garşy. Bürgüt bilen ow men sögüşemog-ow. Ýaňy jaňlaşdym men. Maksat bilen soň düşünişip bilmän geçip bararlar. Ýuwulmadyk çemçe ýaly. Bürgüt bilenmi? Oppa! Ha, Maksat. Duşdy bulama çep onu. Neme? O bir wagtlar Kriştianu Ronaldo diýip girýär-de KR7. Bilýäňmi Baky? Lebapdan. Bilemok. Baky bilýär how. Bilýäň Kim kim? KR7 diýip bir Lebapdan biri girýär-de o. Russiýa. Suratym bar Cristiano Ronaldo. E, bilemok. Suratym bar. Gyzyl suratly how. He Ronaldo my? Ha, bilýäňmi şony? Aha. Lebaply biri bar-da. Hawa, hawa, aýdyber, aýdy. Ha, pizder eken alo, konsulda hemme ýerde tanşy bar eken oň. He, bilemok. Dokument owaryp berýär eken, zagran pasporty mesele däl eken. Özem hökümete garşy çykýar, ýogsam adamlardan pul almaly ýerinde-de hökümete işleýän diýýär. Baky Babulýany çagyraýda diýýär. Babulýany ýaňy Bageldi diýen bir oglan ýazyp otyrdy aşakda. Iriskam, şokoladkam zat diýip, belki bilemok indi. Dilber. Bageldi Bu sagatda biz bu sagatda hemme kim biziň ýaly samsyk däl Dilber, oturyp efir açyp lak lak ýapar ýaly. Bu sagatda edilmeli işi edýändir belki-de. Türkmeniň sözüni her ýana çekibermeli diýýär. Eý, karoçi bara. Eee, neme diýer? Bizde näme diýilýär şo spoçka diýilýärmi? Näme? Bir-birine satyp başlaýarlar a ine jeza burnuň sokma diýdä näl maksat goýma burnuň sokma diýdä ýaňy onýaly zatlara maşenniklere garşy diýdim burnuň sokma diýär a A bulam tutuldy. Ýuwaş-ýuwaşdan. Taparyn-ow men siziň baryňyzy ýeke-ýeke. Baçalar dogulsyn soň Baçalar dogulsyn soň. Meniňem tanyş bar diýýä lýuboý meselede boýunça jeza ynanaň ynanyň beýdip adamy aldap adamy gorkuzyp Zagran owarýan diýip, eý, onsoňam bir zady ýadyňyzdan çykarmaň, siz-ä bu gün puluňyzy alýaňyz, ýöne ol adam şu ýerde işlän puluny, gazanan puluny baryp türmä girýär şol. Zagran pasporta şikes ýetirmek bolanok. A, çok korktuk diýýär. E, bak, durşuna efiriň maşenigi eken-a. Ho, men adamlam onýaly diýme, maşennik zat diýme, wer. Türkmen, türkmen sözünde näme bar, gep eýesini tapar diýýär, dogry dälmi? Hmm. Dogrymy? Men şu wagt diýdimmi, e, men aktiwistler bilen däl, kim halky aldaýap, puluny alyp, pasport oguryp, ýa ony oguryp diýýänlere garşy şu wagt şolar bilen ünsüm diýdim, dogry dälmi? Mhm. Şu wagt şony diýdim-ä. E, e, se, näme serial geldi, näme o geldi, e, ceza bar Ey Zalina'nı çağırsanız doğrudan hem Zalina'nı çağırın arkadaşlar. Kim var bolsa Zalina. Reski çağırın. Sapşene mektup näme yazsanız. He, Zalina geler hazır. Ey, ýokdy, ýaman ki, e, sögüşmeli Sen bolýar. üstünden gürrüň bolýar zat diýip çağırın. Öneririm şimdi diýär. Äý, goýber. Dur dur serial serial dagy ey öňki adyňa geçäý o gaýrat et serial dagy ýaman uzun at goýa araplar ýaly. Neme mi? Serial dagy dur dur. Eldarmy? Hiç kime ignore etmäň o häzir neme gelýär. Koroleva Ýekaterina gelýär. Dilber men sögüşmelimi? Ýok aý men sögüşjek däl zaýbal ol gaty istrişka ol. Men açyk gitýän men. Näme üçin başgalar bilen söýüşýän daga çenli otur. Eý, gaty striçko, bile, ýüzüne daýlanok, boýnuna dalanok diýýän zatlaryny. Eý, geçen efir ýöne gowy gowy gidip otyrdy maksat bara, bilýäňmi şony? Para alýanlara garşy bolsaň aktiwistlerem hökümetden şol zatlara göz atyň diýýärler diýýär. Atyň diýýän bolsa şol adamlary maşennikleri paýlaşsynlar. Şu maşennik şuňa çäre görsünler. Eýle etsinler, beýle etsinler diýip gürle, gürlesinler, aktiwizmini şeýdip görkezsinler. Kim wzýatka aldymy, çykarsyn şol adamy. Kim işinden, wezipesinden hyýanatçylykly peýdalandymy, çykarsyn şol adamy. O gidip dana ýurduň iň ulusy bilen görüşip, gygyryp oňa, oň günäsi ýog-ow, asly öz günäňiz bar şonýalyk moşennikleri gizläp. Nu koneçno soň kösenip ýörärsiňiz. Hakyňyzy Lebap iýenden Kirow dur. O taýlany aýtma, o taýlany bilýäsleý. Pul berip Nähili satyn soldatlar alyp oçura goýanynam bilýän. gaýtjak ýokdur, işgärleri ýokdur maksat inimde. Aý şo puluňyzy beriň, puluňyzy gidiriň, puluňyz kän-ä siziň-ow. Pul berip hemme zat bitirýäňiz-ä, taşlysaň ýa şisaň diýilýärmi Lebapda? Taşlamasaň Ýaman kerpiç Lebaplara taşlaýar. kän degýär, Maksat dikkat et, Lebaplar heläk eder böyle. Aý men gelnim Öňem biri Lebapdan-ow men diýipdi. Ýok men gelnim Lebapdan-ow men o men öwrenýän Bilemok gelniň Lebaplymy, özüň Lebaplymy ýöne birhili Lebaplylar Lebaplylar diýip durýaň arada-da. Ýok Seret men prosta Lebaply däl ýöne aýtdym. Lebaplaň Nä adyny aýdyp diýmänem bir otyryn görsün. häzir. Ha? Diýmänem bir görsün. Diýip durmasa bolýan däldir. Sen näme bilýäň bak. Eý, Diýip ýolda düşünenok içinde gezýän öýlenmedi bolsa. öýtýän maksat baky. Hawa, arkaýyn gezip gören ýaly däl o. Lebapdan bolsa Lebapmy diýersiň. Men her gün Daşoguzdan öýlenýän. Daşoguz diýersiň. Maksatçy, iki maksat. Men her gün öýlenýän. Delä her gün toý Onsoň diýerler. ha. Ýok, onýalak bizem Köpçülikde öýlenýärdik diýdirmesene ow. maňa. Ýok, bizem öýlenýärdik onýalak welin, indi maşgala, başgala diýilýärdi, aý, borlaý. Türkiýede tem bolam o, o meseläni goýaly. Ýani Aa, o hele. duraga ýasna. Bala ýürejigini aýtdy. Hele, Ýani Lebap, Haýsy mesele? le, ýaňky Lebaply aýal meselesinde. janyny alyr ony diýýär. Ham, many obamda bittasy bar ýakdyry, ýakytyrina dap diýýär. Daşoguz Dilber şeýtýän habarlary ýok-da, habarlary ýok. Näme edeli indi? Bakyň bir topar çagasy bar diýýär. Ilk para alýanlaryň arkasynda kim durýar bilýäňmi diýýär. Siz durýaňyz, gizleýäňiz, puluňyzy berýäňiz, işiňizi bitirýäňiz, gitýäňiz. Siz durýaňyz. Siz günäkär. Kim berýän bolsa şo günäkär. Men-ä liçno şony ýaly görýän. Eger şo pul bermän şony gidirişip, Eý, şu pul alýar diýip gygyrsaňyz-da, ejem, menem barýan siziň ýanyňyza, menem gygyryşýan siziň ýanyňyzda. Şu wzýatçnik beýjeň, dawaýçy ýygnaň diýip menem gygyryşaryn. Ýöne siz-ow, eliňizde suduňyz ýok. Eliňizde suduňyz bolsa-da, meselem, sudnamaňyz bolsa-da, gizleýäňiz, çünki meň işim bitsin, galany pohuý. Soň siz günäkär, men näme? Näme üçin men prezidenti günäkärläýin, näme üçin men hökümeti günäkärläýin, özüňiz gizleseňiz. Ýa gidiň açyk-açyk, ine plan planyýewa, wzýatka alýar, ýa plany planyýew wzýatka alýar diýiň. Menem ýanyňyzda duraýyn, ejeň şo wzýatçnigi alyp basdyrýançaňyz duraýyn. Aý ýöne başaraňyzok a. Ondan soň gürlemäň-ow, gaýrat ediň. Men-ä liçnam aýtýan. Şuny ýaly adamyň hakyny iýýämi? Liçnam çykarýan. Maňa pohuý. Maňa şo bir gelin ýazdy maňa. Äý, men seni basdyrýan, komitete aýtdym seni. Soň näme aýtdy? E, Maksat senem golsuny diňlediň-ä? Hawa, hawa. Näme diýdi-aý şo taýda? Ýene birki sany aeroportyň işgäriniň adyny aýtdy. Hawa. Ýo, ol bar-a, aeroportyň zadyň işgärlerini, hökümediň a işgärleriniň adyny berip bar-a. Hı. E, ýörite şolary satýar ýagny özi asly maşennik-dä, o biderek günäsizleri satýar meň pikirimçe Maksat. Ýo, indi diýjek Sebäbi bolýan zadym, bilýänem bolsa aýtmaýar. a, ýok, diňle, bilýän adam hiç zat aýtmaýar özüniňkini-de. Indi diýjek Ýagny. bolýan zadym, hem-ä pul işleýär, bilýäňmi? Hemem adam satjak bolýar. A men oň oýunlaryny bilýän o moşennikleriň. Bir bir Nemäni? işgärden jany ýanandyr, şoňam ýygnadaýyn şoň bahana bilen diýip. Kabutda meni o hökümediň işgäri ýaly etýärler-de. Nemäni hedefi başga ýere öwürýär-de, seň nemäňi, hedefiňi başga ýere öwürjek bolýar öz aklynca, ýagny samsygrak bolsaň gidibermeli. Ýagny köpüsi şon ýala. Waý derrew, waý bärde biri moşenstwo edýär diýýär dänim, waý Gurbanguly etdimka diýip. Ýagny o näme etdi ýa-da wizýatka aldy diýýär ol indi Gurbanguly Berdimuhamedow şol seň 200 dollar beren wizýatkaňa zarym öňem kän gaýtaladym men bärde neme edip duramok. Sen şony berýän bolsaň, sen şony kime berýän bolsaň, şondan Çykar başla. şondan. Hawa, şondan başla, onsoň şoň arkasynda kim durýar? Haýsy işgäre beripdir, şony tapa. Hä, şony tapýaňda, kime ýetýän bolsa, ana şony görkezeňde prezident çäre görmeýän bolsa, onda Gurbangula diýip bilýäň, onda hakyň bar. Ýöne hiç zat etmän oturan ýeriňde bar-a, neme, alma biç, agzyma düş, ýerimden turup ýolmaýyn diýýär-ä, özi agzyma düşsün-de, ýerimdenem turup ýolmaýyn diýip. Her kim nememi? Gurbanguly Berdimuhamedow aýlanyp ýörmez-ä, olam bir işgärdir-dä. Iň uly wezipede otyr-a, olam bir giden 1000 sany, 10 000 sany işgäri bar. Sizem Ýok, aýtmaly-a, ine kömek şu wagt etmeli. sorag Kanunda berýär-de, ýazylan ine şol. seret, Maksat elementarny sorag berdi-dä, seret. Saňa at familiýa Maksat bersek, be, utanmasyn daýraň bilen. iki tarapyna da urup bilýäň-eý. Maladis Atabaý. Berekella. Haý, hak diýlende şun ýaly diýilýär-dä, Baky. Saňa at familiýa bersek sud namasy bilen kime ýüzlenjek diýýär. Aýdaýynmy kime ýüzlenjek? Ilki bilen-ä seni aljak ýanym bilen. Gitjek, niräk ýüzlenýänimi görkezjek. Senem eliňdäki sud namaňy bermeli bolýaň, ýöne bir zady aýdaýyn. Bir gorkuzmak däl, riskowat etmeli sen şo zady ýatyrjak bolsaň ilki bilen özüňden başlamaly. Özüňden başlamaly diýlen gezegem berenem berilenem alanam Ey, dur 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 Maksat dur dur gepiňi böldüm. Ey ceza 12 12 ey özüň maskara etme. Sen 1000 dollar berjek diýer. O ýopti. O sen maňa 1000 dollar ber men sana var 6 san takoý negr diý, malaziýaly diý, bile ukrainka diý takoý zatlar getiren o 1000 dollara bir hepdelik getiren o sen näme diýip otyň arka. Oý. Muňa serede o. Hudaý bardyr şony ýakyndan görseler-de. 1000 Ynsanyň dollar tarapy diýdi. Eee, ynsanyň tarapy İntihar ol edeceğim diýjek. vallahi. Insan Ben gidiyorum. Ben gidiyorum arkadaşlar. Ben tü- tüfeğimi alayım gidiyorum dışarıda kendimi intihar edeceğim. Ynsanyň tarapy diýýäňiz-de şu wagt, e, taraf bolmaly. Insan taraf tutmaz. Insan hakly ýerde durar. Ýa dogry zady aýdyň-ow, aradan çyk maňa barmaly ýeri aýt diýýär. Boldy gel jaňlaşaly Özgür. Nomerimi al. E şu ýerde nomerim düşermi? 539 293 72 49. Jaň at WhatsApp-dan. Eliňdäki subutnamalaryňy görkez. Düşdümaý bak şu nomer? Maksat, sud Yok nomer düşmedi. ýüzüne baryp işgäriň mysal üçin bara, häzir ýüzüne soňundan ýüzüne durup bilýärmi? Şu taýda şu taýda aldy diýip. Başga kim şaýadyň bar diýip. Maksadyň nomerini Diýip bilmeýän baryp galmaz. bilemok. Aýtmadan. Ýo, seret, e, ony etmejegini bilip otyryn, tamam. Etse, men şuňa gahryman diýen, realno. Çünki buny ol etse, buň özem gitmeli bolýar, maksat. O kim türmä Etse gidesi gelýär? zaten bermez-ä. Etjek bolsa, ony ýa-da etjek bolsa, Hı. zaten bermezdi, ilki bermäkä ederdi. Sorardy bilmeýän zadyny. Ey borlaý tekdir etsene. Bu adam, ey doganlar, gaty görmäň-ow. Men hökümeti goldaýan diýip, goldaýan, gaty görmäň, ýalňyşam düşünmäň. Ol meň öz pikirim. Gollap bilen, sizem gollaman bilersiňiz. Ýöne ilki bilen adalat islejek bolsaňyz, ýalňyş düşünmäň, ilki bilen özüňizden başlaň. Çagalaryňyzdan başlaň. Ene-atalaryňyzdan başlaň. Ana şondan başlaň adalaty. Ondan soň gidiň ýuwaş-ýuwaşdan basgançak münülende göni ýokaryk çykýan däldir. Liftam gidende biriň, ikiň üsti, iki, üçüň, dördüň üstünden geçip gitýändir. Lifte mündüm diýeňizde-de. Şolam görkezýändir birinji etaž, ikinji etaž, üçünji etaž diýip. Şonuň üçin ilki bilen özüňiz başlaň. Alýanlary tanaýan bolsaň, dogan. Alýanlary tanaýan bolsaň. Baglanyşyk saňa şo pulam berýär-ow, sifrli pul berýär. Men bir gezek Marinkada boldy öýtdän. Hawa, Marinkada boldy. Pul berdiler. Diýen summaňam berýärler-ow özem, çykaryp berýärler-ow baky. Glawny şony tutdursaň bolýar bile. Näme näme düşünmedim. Aý meselem ine sen e, işgär diýeli. Sen maňa menem saňa aýtýan, aý bak şu işimi bitirip beräý diýen, men senem aýtýan, plança ber bitirip bilýän diýen. Dogrymy meselem aýtýan, işgär sen. Soňam men gitýänlerine ine şunça plança isledi näme diýenden şo puly maňa tapyp berýärler. Islese 100 bolaýsyn amerikan. Müň, 100 müň amerikan puly bar. Indi doly aýdyp oturmaýyn efiriň blok bolar. Düşündiň? Şonam tapyp berýärler, mesele däl. Ha operasyon üçinmi? Awa. Ya milyardan tapýarlar, o operasyon üçin aýratyn döwletiň bütçesinde pul durýar. Şoda onam edenoklar. Bak erkek ýaly dogrujaňy aýt, ilki bilen kimden başlamaly adalatçy? Ine öz pikiriňi aýdaý. Maksat ýaňkyň yzyny aýtmadyň-a. Şo puluň nomerini görýärler-de berýärler-ä, onsoň özleri şo puluň nomerine görä tapýarlar. Diňe nomere görä däl eken Maksat. Pul ýok bolýar-a. Meselem ine pul ýok, ýok etýärler-ä, ýakýarlar meselem zat etýärler dogry dälmi? Pulda reňk goýýarlar eken. Elinde reňki aýrylanok bir günde. Gözüm bilen gördüm özem şony. Ýok bolup biler her zat ederler-de ýöne diýjek bolýanym şol pula görä tapýarlar ýaňy şo taýyny aýtmadyň welin bar yzyny. Nädip pul berýärler-de goýberýärlermi? Onýalak zat ýok pul berenden soň özleri Iki adam goýberýär ýanyňda. Ýanyňda däl indi sen bileňok. Tapýarlar özleri. Karoç sen gidiber diýýärler boldy gep gutarýar soň özleri tapyp alýar. Ýa men-ä gördüm-le iki adam. Iki adam bar. Tur tart tart boldy eje. Eý özüm haýran galyp galdym o eje. Bolýar eken-ä diýip. Hemme zadam bolýar. Eliňizde sudnama bolsa. Hä, biram aýdaýyn, şu iň gyzykly ýeri-de, o arada durýan posrednigiňiz bar-a, ýa doganyňyz ýa jigiňiz bolmaly, ýalňyşmasam. Şo bolmaly, ol adamam satmaly bolýaňyz. Çünki adalaty ilki bilen özüňizden başlaň diýdigimiň sebäbi ana şol. Adalat barmy şu dünýäde adalatmy bar sizem nämeden gürrüň ed ýok zatdan gürrüň edýäňiz o. Ýo mak seret. Zalina geldi. Zalina geldi. Zalina arkasyndan gürläp otyrmydyň ýaňy Maksat? Häzir aljak efire. Zalina näme diýdiň? Zalina gel Maksat sen hakynda bu iki Maksadam sen hakynda bir zatlar diýip otyr bärde. Maksat Ýok, aýa maşgala näme kemsidip babulýa Dur, zat durma. diýen bolýaňyzmy özüňizçe? Dur bir minut. Erkek ýaýyna ýüzüne gürleseňiz o. Baky bir minut dursana bir minut. Neme Dilber ýaňky 1000 dollar bar-a paýlaý bir üçe paýlaý ýaňkyny alaly-la. Ýaňy 1000 dollar diýdikmi? Ýaňkyny alaly. Men bilemok. Bize Ýüzüne aýdyň maňa oglumy. maňa 300 Zalina gel sen Maňa hakkında bir şeyler 300 diyor bu elli arkadaşlar. Ne bileyim Ya da her birimize dedikodu 300 falan ver 100 sende yapıyorlar. kalsın. Yüzem özüňe sowalga bolsun. Ağzının 300 şeyini ver ver her bunlar birimize. payını ver bence var ya. Olmuyor böyle. Ben burada bak ben seni savunuyorum Zalina. Ben kimse hakkı yenmesini istemem yani biliyor musun? Maksady korkutmaýda. Men maksat, eý, maksat gorkýan bolsa, siz siz Yo ýaly Zalina user bolardy. Türkçe konuşur. Lebap Kirov. Türkçe konuşur. Şimdi gelir bu ikisinden var ya. Pizdes ededi Fena diýdimi? yapar ha. Eý, neme, Dilber men bergili çykaraýman, men pul berjek diýip çagyrandyryn. 100 dollar. Bergili çykar. Zalina gowy görýär-ä puly. Zalina, pul üçin özüňem satdyň-a ýa Dubaýa gidip. Men şu wagt çagyrdym şoň üçin. Zalina, 100 dollara. Zalina, Jemşidem-ä hezil Şony edip dokaz berdi. edip biljekmi indi maksat özüň hem satdyň diýdiň Zalina. Ha, Hä, oba. oglanlar şuny ýaly etmäň, o häzir gelsin ýüzüne aýdyň, gürleşiň. Ýok, maksat mesele däl diýdi pul barada. Zalina, bahaňy aýdyp bereýinmi obşyda? Eý, gelsin özi bilen gürleşiň-de Aý, oglanlar diňläp häzir men otyr-a. Zalina geläý-dä menem bärde seni savunmak mejburyýetinde bırakma-da o Zalina, dostjan. seni sen sen bara bergiňi beräý how, ýa emlakça berjekmi gowy edip ýa Sapargellä berjekmi? On moý muž, braçny muž. Dos, suçka bile. Näme boldy mužuňa? Zalina. Ýok, gelenok, aýdyberiň siz onda diýýär. Ertir mahkemede görşeris diýýär. Eý, Zat mahkemesine diýmäňsene. kim ýa bunuň. Ýo beý diýme maksat aýyp bir hili aýally bolmazdyr. Zalina abla bir dakika gelermisiň lütfen? Aýally bolmaz diýip 1000 dollara satsak aý dogry. Nämäni bilýäňmi? Nurişka aýdýar-a pahyr. Amer neme negrler bilen bir türkmen diýe uruşman äkitdiler diýýä-de. Ringe girdiler diýýä, gapgara bir zat dur diýýä-de öňünde. Ýaňky türkmen aýdan bolýa diýýä. Ýaňky ýeňseň goýun berjek diýipdirler-dä welin, türkmen gulagyna baryp negriň gulagyna aýdan bolýa diýýä. Eý şo nemäni saňa baýragy saňa bereýin welin, gaýrat et goýaly diýen bolýa diýýä. Boýy bar-a. Şon ýaly bar. Ilk-ä ýaryn diýýä diýýä, bir ýumruk degdi goly, eý hemmesini al how şoň how, ýöne gaýrat et-de goý diýýä diýýä, şon ýaly bar-a. Biziňkem Ýa, şoňa bardy. indi bir anekdot näme ýadyma düşdi, Baky bir munt çykarmaýan erkek ýa soňuna çenli. Karoçe Zalina lagere düşýär. Nemesleriň lagerine. Aý soň Gygyrýar-da, meň Sapargeldi ärimi goýberiň, goýberiň, men ärimi söýýän diýýär-de. Indi bir obany basypdyrlar-da, polny. Aý galan aýal gürlänok, diňe Zalina gürleýär diýýär-de, meň ärimi goýberiň, aý bulam nemisam aýtdy, eý häzir bunt tursa erbet bolýar, dawaý şuňkyny goýber. Aý bolýar çagyr diýýär. Herhanzim Dubaýnymy diýdi nemisem. Ýa ýa herhanzim Dubaýny ýa ýa diýdim. Ýo diňle indi bölme-de. Nemis Aý gaýda soň ýer nemis çakmaly Awa. maksat. Awa Men ýaňky perewod edip berýän. bolýar bir munçuk. Ýaňky indi obaň ähli nemeleriniň bar-a çlenlerini görke goýupdyr-da, ýüzi belli däl çleni diňe. Aý ýaňky Zalina aý bu däl, bu däl, bu däl indi nemisem ortasyna özüniňkini sokupdyr-da. Aý bu däl ýaňky nemisa gelip gabat gelende aý bul biziň obamyzdanam däl-aý diýen bolýar. Ony bilýän o Maryda meşhur bir prikol aslynda. Hä, Al Zalina. biziň biziň Hemmesini tanaýar-da o. Emlakçyň bar Zalina. Maşynyň bergisinem-ä bermänsiň-eý, Audi maşynyň. Eý, özüňem akan ekeniň-eý, gowy suratlaryň geldi. Bäý, bä, Maksat goýaýda jigim, eýtmesene ony, Eý. bäý, nätdiň-aý muny? Aýyp, birhili ýaman gaty gitdiň-ä, how, beýtme. Eý, diňle bir munçuk. YouTube kanal açyp şo taýdan Ýuwaş, neme etseňiz. ýuwaş. Neme, Maksat, bir munçuk, Gaty Maksat, gitýäň. Maksat, näme üçin diýenimi aýdaýynmy? Indi diňläň bir munçuk. Birinjilik bilen-ä meň gelnimi görmedi we. Ikinjilik bilenem meň Men muň özüne degip otyryn. Men muň çagasyna degmedim. Bul meň çagamy Sapargeldiň çagasy diýip meň çagama degdi. Düşündiň? Şonuň üçin Maksat bileňok-a, boş şer. Şeý diýen bilen men öňem aýtdym-a. Şeý diýen ýamy ýa-da Hak etdi hiç ho. zat bolanok. Hemme Ýok, ýeri ol ýyrtylýar, samsyk. ýyrtylýar. Ine, konsula geldi. Men şo gün Şatlyga arza bermäge gitdim öýtdän, ýalňyşmasam. Hawa, Şatlyga arza bermäge giden günüm saat ýedä, sekize çenli garaşdym-da. Özümem daşynda dur. Soň bu awjyda biri bilen gürleşip otyrdy, maşynyň içinde çagyrdy meni, menem bardym. Şunýaly, şunýaly bir zada gürläp otyrdy. Sapar geldi, jaň etdi, Aý, näme, şuň pasportyny almaga kömek et. Ö, men nädip kömek edeýin-ow, men tanamok-a bärde hiç kimi diýdim men. Aý, sen tanaýaň, men tanaýan, sen şolara telefon ertip ber. Aý, baraý, ýok bolsanaý diýip, maşyndan düşdüm, gaýtdym. Bulam yzymdan ylgaýar, o mini şortik bar-a bilýäňmi? Biziň plawkamyz ýaly mini şortikler geýýärler-a bular. Garry bir zat eken-ow. Ýüzünem o wisnuşka ýalak näme effekt goýup. Ýakyndan görüň 1000 dollar berjek diýen ýaňky kim-aý 1000 dollar berjek diýen şuňa? Bolýa ol ony efiri ýapalymy? Atlatdyň. Özüň başladyň-a Baky. Näme başladym? Men hiç zat başlamadym. Ben efir ýapalymy diýip sorapdy. Dur-a indi başlady-a. Efir seňki. Onda siz gürleşiberiň men ýatjak. Men sebäbi efir açandan bäri aýakda durdum farkynda bolsaň. Aýakda dursuň ýa otyrsyňmy? Aýtsaň otur diýjä. Aýakda durdum. Aýtsaň otur diýer. Sag ol. Neme Zalin? A bir Otur şu sen kaka Zalinanam diýjigim. goşsana. Gelen Zalina o agama urupmy zat diýme. getireýin. Zalina, e, Nurmuhammet Annaýewden näçe pul aldyň? Şonam aýdyp ber orta çykdany. Zalina gel agzyň paýyny berip gitsene şulara. Ha? Çykyşyň Maksat üçin häzir näçe gelensoň pul gürläbilmän durma bormy? Sen-ä çykyp gitýäň, men-ä seni bilýän Maksat. Men gürlän oň bilen. Şu özüň soň başyňy alyp çyksaň bolýar meňä. Soň goşulma ýani ara. Özüň soňam diýip jogap berilmän oturma. Gelensoň. Ýok, arkaýyn. Gelmez öýtme geler häzir. Geler häzir. Agzyňy aç bilme. Ýok, gelmez, gelmez. Gel-ä Zalina, hemmämiz. Ýöne baky çykarmadyr, bolarmy? Hany göreli hany. Men ýatjak, gelse alaryn az. Men ýatandan soň gelse peýdasy ýok uje. Men ýataga girdim, açamok, sebäbi efirde Aý wagty onda aýakda baky duramok. ýatanda ukyň alýan bolýar diýýär. Seň bir ýene 5 minutiň bar agam. 5 minutiň bar. Otur. Zalina, Onsoň ýapaýam. Zalina, deme, Saparelli gowy wideolaryňy ugratdy. Erkek ýaly nerwime degseň telegramda paýlaşar. Hiç kimem menden E durany aýyram diýmez, Maksat zadam diýmez. Şonuň içinde gruppalar bar adam mende. Ha? Ýo Aýdyň. durany siz Sap Sapargeldi bilen uruşykly dälmisiňiz? Sapargeldi bilenmi? Ha, uruşykly. Hawa. Şu adam uruşykly. Onda näme üçin size surat ugradýar? Video Aý, ugradýar. Ola ugratýar. birinjiden hem mertlik däl. O o oglana meň gözümde wapşe mert mertlik M harpy bilen neme oňa ne stoýt da. Ha. Bir aýal maşgala bilen ýaşap soňundan muny ýaly etmesi ýalňyş bir zat kim bolsa-da. Ol, E, a o, diňle, men şu wagt hiç kimiň ýüzüni ýuwamok dogry dälmi? Dogrymy? Mhm. Öwdümmi ýa? Mert diýdimmi? Gowy diýdimmi? Diýemok. Özem bilýä şo suratlar bardygyny bizde. Zalina şoň üçin Ýok, hiç hany ýerde siz kän kän men düşmandyňyzda, size barada näme üçin ugradýar suraty? Aý Siz ony urşup özüne bar oturyň sora. Eý diýimin maňa ugradanok, ýöne geldi çerez istoçniki diýer. Aý, Ladno Zalina, bilmedim-de. bez problem. Banýadan çykyp geleniňi neme edeýinmi? Plotensaly bel ak plotensa bolmaly öýtýän ýalňyşmasam. Hawa. Banýadan çykyp geleniňi zat edeýinmi ýa postellakyňy ýaýradaýynmy? Neme o kam wideonyň gapdalynda neme ýazýar Maksat Brazzers ýa-da Ten Amerika diýip zat. Ýo, onýalak ýazanok-a, edil öz-ä, o taýda sesi bar-a. Wse poçta. Näme porno ýyldyzy boljak bolýar aýtdam bular. Aýtma efir ýapylýar onda. Nemesini aýtsa pardon. şoň menem şoň üçin aýtma. Brazersa girjek bolýaň öýtýän onda. Konçita garanti. Menmi? Ne diýýäň o user? Men günäkär däl-ow, baryň-ow öz ärinden soraň-ow. Biz näme konsuldan näme aldyk diýdi Dubaýdan. Näme şo nikadan geçdik. Biz ofitsialny muž žena diýen öz-ä men däl-ä. Men näme üçin Konçita bolaýyn? O Buratina bile o erkekleň adyna zarar, dünýäge gelen bir zarar o. Zaten dünýäde bir boşuna agyrlyk basyp ýören bir zat o Buratina bile. Şuny ýaly bolmaýa-da bilýän Zalina meň e, enemiň gyzy däl ýa-da dogan okşamok. Prosto ýalňyş bir zat. Aý Aýal maşgala özi bilen ýaşap özi diňle ine bir munçuk ine özi günäkär. Birinjilik bilen-ä Farhadyň kanalyna pul üçin gidenini aýdanok ortada. Puly buňka emlakçyny sokgaýdypdyr-ow. Emlakçy bar-a bu işinde emlakçyny bilýäňmi? A bu işinde Ýok, ol emlakçy sokar o, gar o tarapyna men hiç zat diýip bilemok. Ha, O, o tarapyna garryny hiç zat diýemok men. sokgaýtýa. Ýok, diýjek bolýan zadym gepiň gysgasy pul üçin bar-a abraýyny satan gyz ondan soňam meň gelnime gepleýär ýakanok-da bilýäňmi? Ha, pokwy. Ýok, men bolýa oňa oňa neme diýän, o beýleki Buratina neme diýende suratyny paýlaşyp zat edip ýören, a geçenem bir efirde e, sen agzyňa kolbasa sunduranyň ýadyňdan çykdymy suraty bar mende zat diýip köpçüligiň içinde aýdyp ýör, ony özüňe awtoritet bilýäň indi şony. Aý, Nememi? duşuşyp Tapar dur-a ýermi? awtoritet diýip. Şonuň üçin awtoritetdir-de. Saňa näme diýýär? Aý user saňa näme? Iço saňa bir raznica boldumy? Aýal bilen deň bolmaň gaýrat ediň diýýär. Erkekler näme? Erkekli erkekli däldir diýýär. Murat Seýitmämmedow skolko zaplatil? Eý Murat Seýitmämmedow kim bolýar-eý? Ýaman kän agzaýar-eý şuny. Baky. O kim? Murat kim indi? Indi Murat kim amına koyayım? Delirtmeyin lan. Ýok, Murat Seýitmämmedow kim bolýar? E, Ne bileyim ben Murat Seýitmämmedow kimi? O maňa on ýaly birini sorama. Men bir adamy görsem seret maksat. Bir adam ýüzme ýüz görüşsem mezara gideýin, mezardan e, turuzyp sorasaň şol adamyň ýüz keşbini aýdyp bererin. Ýöne at, familiýa o mende ýatda durmaýar o zat. Hmm. Kel kliçka diýýär. Aý Zalina, men-ä tanamok Myrat Seýitmämmedowy. Bilemok oňa-da beren bolsaň men günäkär-dä. Berebermeli Äý, däl, bile. gutarýan zat däl-ä maksat o senem nätmeli. Aý men günäkär däl aň berýänine ondan soň maňa pul ber. Belki muňa pul berip edendir ony Zalinany. Ýa bersin, e özüniňki. Aý özüniňkini berip meni günäkärlemeli däl-ä pul näçe berdi diýip. Nä men nememi näme diýilýär-aý şony Sahartdan gelýär. Sen nememi? Näme diýilýär-aý şoňa baky Sahartdan gelýär o gyz satyp duran bar. Türkçesimi? Ýok-ow. Orsçasymy? Orsçasy. Sütünormy? Sütünormy näme? Men näme Murat Seýitmämmedow ertip berdim muny. Aşagyna dykdym Murat Seýitmämmedowyň. Dogry bir aýtdy. Seýitmämmedow. Dogry. Sütünor ýaly etdi näçe pul berdi diýip. E men näme bilen almadyňmy öz puluňy? Bilýänsiň öz alan puluňy, beren puly. Beren sen-ä, seň zadyňdyr al. Alanyňy bilmeseň, bereniňi bilmeseň, aýtmasaň nirden bileli? Şony aýtda, näçe aldyň diýse, men men günäkär däl, beren özüdir. Äý, neme Zalina, bir zat aýtjak. Maksat ikimiz şu wagt Maksada-da pul gerek, maňa-da pul gerek. Pullara gerek, pulsuza Ýo, da pul ýaňky gerek pul, diýse. ýaňky, ýaňky puly alaly. Neme jeza Ýaňky etseýär wagt. seni. E, 1000 dollar diýýär. Normalnymy? Ustraýtmy? Indi seň Ýok, bahaň sen bilemzok-da. Ýok, indi men 100 dollara gepleşdim-de, ýaňy ö berjek diýdim, ýöne şeýle, ýaňy gelip efire girseň diýdim, 100 dollar berjek Dilberden alyp diýdim. Siziňem heriňize 300, e, nemede 100 Ýok-ow, berýär. neme, jeza, jeza 1000 dollar berjek diýdi. Dilber diýmedi ony. Jeza diýdi. 1000 dollar berjek şony bir gijelik diýdi. Ýok, Bolýamy, ýalňyş düşündim onda. ustraýtmy? Ýa men ýalňyş düşündimmi? Ýa sen ýalňyş düşündiň. Şony getirene 1000 dollar diýmedim-aý. Ýok, jeza bir gijelik barlap görjek diýdi, her hili pozada diýdi. Soň Ýalan pozasyny aýdyp sözlemesin, berdi 1000 dollar bolsa da ol Zalina näme. Men E, öýlenýänem Hudaý siziň bar-ow ýaşyňyzda diýdi, 1000 şu dollara. wagt bak, şoň üçin negr getirip bereýinmi, ony getirip bereýinmi diýdi. Ýok, bir ýalňyş bar. Aý, nätdiň-aý, jeza ýazsana aşakdan, 1000 dollar berse berjek diýdiň-a. Diýmediňmi? Ýa soň boýnuna alanoklar, how 5000 dollar berjek planyny tapana diýä eltýäňem bolýok. Bir anekdot ýazyp düşdi bile. Bir ors biri neme etdi-de, nemisler. Kim nemis getirse plança getirse. Az bara ikiňem ýüregiňi takoý bulandyraryn. Hakyky bolan bir wakany gürrüň bererin. Soň gaýdyp şu 1000 dollar zadyny neme etmeýäňiz. Äý, Baky, özüň ýaňy aýtmadyňmy, suçunorçylyk etýärdiň tasdan. Ýalanmy? Kim edýärdi? Ýok, sen özüň aýtdyň-a ýaňy. Eý, Zalinany derek başga birini getirip bereýin 1000 dollara, negr, latyn zat diýip özüň aýdyp bermediňmi? Hawa, soň men suçunorçylyk edýänim bolýarmyş. Aý, ýok indi. Aý, näme bolýar onda? Ýok, belki meniň tandyklarym bar, ýa-da men özümiň gidýän ýerim bar. Şo taý bilen tanyşdyrmak islän bolup dur. Aý, munda ine şony maksada düşündiräý-dä, 1000 dollara ýatak üçin isledi jeza, dogry dälmi? Gelip uborka edip bersin diýen däldir-ä. Eý, beý diýsem uborka diýsem ýalňyş düşünmäň, o öýüň uborkasy diýendir-na. Zalina onam başarýar eken-dä. Ýok, men uborka da etdirýärdim, o aýyp zat däl-ä, uborka etdirýän men meselem. Ýok, Zalina-da etdi, a saparyk edipdir birki gezek. Näme olar ikisi bile ýaşamadymy olar är aýal dälmi olar o men eý beýnimi sikdiňiz eý hudaý bar indi men bu efiri ýapyp bilemok häzir. Beýni sikdiňiz eý. Bu ikisi är aýal dälmi siz maňa şony açyklaň. Är aýal däl ho. Pul üçin giden ho. Bilenok şu wagt ýadyna düşenok. Aliçoňam nemesi bir wagt mužudy. Aliço-da muždy şoňa. Bilýäňmi? Äý brazilskiý Santa Barbara etdiňiz-eý kimiň eli kimiň götünde boldy-aý indi hakyky. Ýo erkek ýaly aýtýan a men saňa surat bilme şony ugradaýda o baka Aliço skrinşot edipdir-ä whatsappda dil jaşyny şeýdip neme edip durka. Nädip? Aý görkezmeli walla bu. Şeýdeli aý ýedi. Marojnyýa neme ýalan gyzy görensiň-a? Ýok. Her kim bir hili ya. Nime etýär Indi her kim öz işi bar. E karoçi ne arassaçylyk etdiren adamlar bilýär indi. Ýok burada diýýär. Eý ol eşidip otyr. Stop daw eşidip otyr. Ýok gidemez ki o. Bırakamaz bizi. Dur maksat. Dur dur maksat ber dur dur. Ýok maksat. Näme? Näme? Marojny ýalan ýaly ýalaýama. Äý, şondan beterinem etdi, gluboko diýer. Ol bolup gaýdyp gitdi diýer. Eje, görkezsem, huýer edersiň, o, şu aý ýaýratmaýyn diýip otyryn. Barlaý diýip. Ýaýratjak bolsam, dawno telegrama ýaýratýan ejeň, bilýäň-ä, Bir-iki sany gruppa Ýa tapsam. reýtingem almaýar. Ondan gowulary bar o telefon, internet. E, ahuý içinde ol. Brazerslarda, Brazerslardakydan gowy neme etýär eken. Daway şlýopni menýa diýen bolup. Ýa neme, neme ýa. Zalina götüp Nemelerden aýtdyrma Del nemäňi izledik wideoňy. Neme ýyldyzlar bolýar-a, P ýyldyzlar bolýar-a, şolardanam ökdemi ýa? Şlýopny diýýär-de, e, şlýopny näme bolýar-aý? Şo söze düşünmedim menem baky. Näme diýýär? Şlýopni menýa diýýär-de. Bilemok, men birinji gezek eşidýän. Menem birinji gezek eşitdim Her şony. millet bilen gördüm. Belki özüniň çykaran bir gepidir o. Ne знаю. Это тоже. Шлепни меня за по diýýär-de. Gördüňiz Bala men boldy. näme diýdim? Gidemez Maksat diýdim. Ýok, e, uýat ýok sende. Ýa serial. Bende O näme uýat bolýar? boljak da, onda olmajakmy? Goý diýýär. Ýok, goýan O goýan. näme Nesip bolýar bolsa. iýilýän O zatmy diýýär. uýat? Ha? Meske bilen al. Uýat näme bolýar? Näme Goýjak diýýär-de? Zalina ýaňky gelip bir munt gelsene. Aýnany Zalina goýýasan soň. ýaýratdym, şah çykdymy samsyk gyzyň bar, bajyň bar diýýär. Diňle, ýüzer. Men intäk ýaýradamok. Ýaýradan bolsam, şu wagt Zalina internete-de girmezdi. Giderdi-däm Dubaýda Sapar Saparik bilen dawalaşardy. Men intäk gerek maňa käbir zatlar. Zalina-da gerek maňa. Hey, Maksat o aýnaň wideosyny nirden tapdyň sen? Eý, ony biri ugratdy maňa. Yo, men şu ugradany biljek bolýan-da. Sebäbi o wideo sadece 3 kişide bardy-da, bilýän. Äý, üç kişide bar bolan bolsa diýmek mende-de bolupdyr-da. Indi aýtsam Belki soň dört. bolmaz-a. Yo, şo men saňa ugradany bir hili şübheli, ýaman ýene aktiwistlere degmeli bolýa-da. Äý, şoň üçin degme, boş ver, olar paka gulýat etsin. Ýaro. Bir ujy hemme zadyň bir ujy şolara baryp ýetýär özä menem mana. Nirde bir zat bolsa aýtýan bir ujundan çykýar. Awa, awa, Cristiano Ronaldo. Haýsy zadyň bir ujundan tutsaň? Maksat be. Ha? Şu video 3 kişi de vardy. 3 kişiden hem bir iki sanesi aktivist. Düşündün mü? Indi Hmm. ay bolýar lan. Hakyl Boldy neme? bilýän-de anna kimde bar, kimden gelenini. Aýnany ýaýratdyň a diýýär. Hawa ýaýratdym ýüzler, dogry etdim. Goşulmaly däl zatlara goşulyp başlady. Bilmeli, bilmeýän zatlaryny bilýänsirän boldy. Kän degdi nerwa. Azalina men gelnime jelep diýmedi. Ýöne prosto gyzy şol näme şol olam Saparyň dille neme gepine gidip diýdi. Asserçe häzir şon ýaly bir dawa başlasyn ejeň kim jelep kim künti ony görkezerin men. Görme janyň çeker. Maksat kime? Hä? Bar-a hälki meheme bar-da. Eý, şony çagyraýyň dara, öw. Sögünseň bolýamy, neme? Aý, aýal maşgala söýme, şu wagta çenli neme edemokdym men. Ýo, aýaly däl how, ýaňky meh, e, sen mehemä-de aýal maşgala diýýäň. Nu, menem şony diýjekdim, dogrusy. Telefonyň sesini ýapýan diýýär. Nähili düşünmeli telefonyň sesini ýapýan? Maksat üçünji maksadam çagyr. Mehemäni çagyrsana şo aýal maşgalany. Ýüregi bulanany. Eý ýaman gaharym geldi Maksat sen näme üçin geplemediň? Bak sen näme üçin geplemediň? Näme ýüregi bulanýan ýermi Türkmenistan? Ýurduna ýüregim bulandy diýäýeli. Nemmemi? Me biz wakak diýen o başga ýerde diýipdir o taýda-da. Aý adam näme diýse diýipdir biziň ýanymyzda diýmedi. Ýok da. Ýok men siziň ýanyňyzda diýdimika aýtdym-da. Ýok. Ýurda Diýipdir bardym bir ýerde. ýüregim bulandy näme etdi? Ö ýüregiň bulan bolsa çemedanyňy alýaň pasportyňy ýyrtýaň gitýäň o bile. Nirerde ýüregiň bulanmaýan bolsa. Boş beriň, boş beriň. Äý ýakanok-a Baky seň ýurduňa baryp ýüregim bulandy diýmek näme o bula? Ýok, intäk bilemzok-da Maksat biz näme sebäpden diýdi, nämä diýdi. Edil häzir Hawa, bir belki ýurda baraň bilen samolýotda ýüregiň ýen bulanyp zady bilmez-ä. ýüregini bulan bulaşdyrandyr, bellimi bolar. Samolýotdan düşüp bilýän baş aýlanandyr dogry aýdýar. Her hili zat bolup biler ýa-da e, ajygyp ýüregi bulanandyr. Bileňok-a şoň üçin häzir özem ýok. Ýüregim bulandy näme, näme ol o kim ol? Howasy neme etýär-de. Samolýoda birinji gezek mündüň zat etseň şony ýaly Maksat etýär. ýazanda sessiz al diýýär, saňa diýer eken-de. Maňa diýýärmi? Ha. Bolýa bor. Peki ýörüm. Näme? Karaçy bara. Myrat Buhar Kurbanowyň ýörüm, buhar. e, şu ýerde soňky gezek aktiwistlere degip geçeýin-de. Myrat Kurbanowyň Aktiwistler toparyndakylar. boş ber. Boş ber aktiwistleri. Näme? Men saňa gowy bir ýaňy sen anekdot aýdan bolduň. Men hakyky ýaşanan bir anekdot aýdyp bereýin saňa. Hakyky ýaşanan. Ha bir munçuk aýdyp geçäýin şu ýerde bir iki sany bar-da Sen şolara. nanyňy bir ýe, agam Sesi bar häzir aýdyn bilen. ýanyna. Neme Myrat Kurbanowyň topary. Toparlaýanja puluňyz bara neme diýýädä süýji süýji iýmegiň ajy ajy gusmagam bardyr. Şu wagt degýän däldirin, hiç zat etýän däldirin diýýänsiňiz. Her ýerde her zadym bardyr arkaýyn boluň. Azrak pul toparlaň. Onsoň o Farhat gitmedi, Farhat näme? Ýa biriniň üstünden PR gazanmak nahuý gerek. Realny siz realist bolsaňyz, bir biri aýtýar men diýýär Türkmenistanyň raýaty diýýär bir. Aý o türkden gaçyp gitdi özüni deport etdirip bilen Myrat Kurbanowyňyza. Özüni deport etdiripmi? Oglanlar sag boluň hemmäňe oglanlar gyz Bar Gije bar da. At bolsun. Gije Sag Da paka. Görüşmek üzere. Boldy indi baka ertir seret Maksat bilen Maksat gepleşdi Maksat be Maksadyň adamsy diýip çykarýarlar. Maksat zaten siziň adamyňyza. Agent o. Agent ol. Ýok, o. Prosta düşünişip bilýäs, inem seň bilenem gürleşýän dogry dälmi? Ine meselem gürleşýän, awa, sen onda senem biziň adamymyzmy? Ýa Dilber seň bilen gürleşýän ine WhatsApp-da. Dogry dälmi? Ine WhatsApp-dan ugratýar saňa. Mende ýok-a seň WhatsApp-yň. Onda senem Dilberiň adamsy bolýaň. Ýok, goýuň o ýaly düşünjäňizi. Ýok, men hemme kim bilen gürleşýän. O meň özelligim. Men hemme kim bilen gürleşýän. Gerek bolsa Serdar Berdimuhamedow bilen hem gürleşýän men. Ýa atasy bilen-ä ýakynlaşyp görüpdim ýöne. Bir ara gelip görüpdim atasy bilen. Goşgy aýtmaga çykdyň. Mm. Bir gezek öňünden çykdym. Ikinji gezek Otelemi? Ýok, Çärjewde näme şo näme boldy şonda? Bir zat üçinem gelipdi. O Paşti 36 saat ýaly bir zat tutdular o biz o taýda. Soň ikinji gezegem okap ýöremde, karoçe bir kursdaşym bilen ikimizi eski sevgilim bu arada ikimizi neme etdiler. Öňünden gül bermäne çagyrdy. Ä, pardon, gül bermäne däl, neme üçin? Ä, nahar zat berýärler-ä. Bir ýere gelende nahar iýdim, bir zat etdi-de o neme tarapa ýöne Gazaçak tarapa bir ýere geldi o. Soň şonda neme etdiler bizi iki günlük äkitjek boldular, menem barmadym. İyi okuwdan atyldym şoň üçin. Dogry, näme bak agent, sen şola bir muçuk şu ýüzere bir jogap beräýme. Ýüzer, men saňa bir zat aýdaýyn. Eger-de men hassalardan pul alan bolsam, eger-de işlän bolsam, ýedi süläläme haram bolsun. Hiç bir zadyma ýakmasyn. Hiç bir edenegim galyşmasyn. Boldumy user? Ine men öz-özüme şony aýtdym. Eger men şony eden bolsam, elim bar bolsa pula ýa baryp hassalara pul ýygnap hassalardan pul alan bolsam, haram bolsun. Hä, dogry, Şun ýaly aldym, onda-da nähili aldym? Gülnar, Gülnar, Gülnardymy şoň ady? Hawa, Gülnar gelnejeň mazaryna pul ýygnaldy. Olam meň hasabyma däl, Fitch House-yň hasabyna ýygnaldy. Şonda Fitch House gidip, mazar daşy bar, mazar daşy. Ana şoňa tölediler. Onda-da aldym diýemde şoňa geçirip ber diýdim mazar daşyna, mazar daşyna ortdum. Boldy. Çünki bärde garyndaşlary gaçyp gitdi ondan. Özem 3 punktdan bolmaly, Lebapdan bolmaly şonuň. Garyndaşlary gaçyp gitdiler. Söylememi ýurt häzir Türkmenistandaky. Hı? O Türkmenistandaky dälmi Fitch House? Hawa, hawa, Rüksaryň hasabyna ýygnaldy-da, sadakasy berildi, zat edildi. Şo taýda sadaka berdi-de, o öz kafesini ýapyp. Hmm, okey, okey, okey. Düşünikli. Ýadyňa düşendir-ä. Ýok, ýadyma düşmedi lany. Fitch House hakynda biri bir zat diýipdi, ýöne ynanmandym-da şo wagtlar. Neýse. Şonda ýygnaldy, şo hasaba ýygnaldy. Bolnoýyň hasabyndan daşary bir hasap ýygnaldy diýýärler, ana şoň hasabyna ýygnaldy, a tak meň öz hasabyma ýygnalanok. Fitch House-am näme üçin ýygnaldy? Goýun almak üçin pul ýygnaldy, onda-da artykmaç pul galdy, artykmaç pulam gidip mazardaşy ýapdyrdyk, ýagny bir-ä mramor, o at goýulýar-a bilýäňmi mramor, şony goýuldy, biram daşyna da o karoçe bezeldi-de mazarynyň daşy. Okey, anlaşyldy. Aý, Zalina. Ýa bir bir munçuk şu ýerde bir zat aýdaýyn Zalina, birinjilik bilen-ä men abraýymy satyp sen ýaly biriniň aşagyna girip, o aşagyna giren adamyňam puluny alyp ogurlap gaçamok. Ikinjilik bilenem türküň aşagyna girip aldap gaçamok. Ýa-da näçe sany türkmeni basdyrjak diýip şermensirap puluny alamok. Zalina sen şeýle bir Maşenitsa, ýagny eliňe gelen 10 000 amerikan puly 5000 dollaryny özüňe goýup, 5000-ünem geçiren bolup, beýdip adam allamok, düşündiňmi? Dokaži, u menýa mnogo dokazatelstwa. Baky gelen suraty goýaý-da, bir munçuk dokaži diýýä-de, şo Dilberden gelen suraty goýaý kyn bolmasa. Sen goýup bilýäň, men goýup bilemok, fon açylanok mende. Şoňa dokazat edeýin-de pul dileýşini. Sesini ýapar bolmanda seret. Zalinany yrjak bolýar-da bakam eýdip-beýdip. Şonuň üçin Zalina meni özüň bilen bir deňeme gaýrat et. Şo fony goýaý baran Dilber ugratda saňa. Häzir WhatsApp-a girip bilemok Maksat. Sahranit edendir-a o edip göräý şony görkez şuň gözüne basyp. Edenok-da men girip Hemmesem basam görsün şu ýerde. Dakaži, Girip dakaži basamdan diýer-ä. soň Senem Basamdan dakaza soň Ha, bol. Soňa Dakaza belli suratlar çykýar, hemmesi çykanok mende, şo çykmaýar şonda-da. Biraz gördüm ýene, ýok bärde. Hmm. Maalesef. Ol duranma. Içi gaus kimdi? Allah'ın şo surat goýsana şuň pul dileýşini adamlardan. Keselden pul aldyň diýdiň-ä diýýär. Men düşündireýinmi user, sen ýaňy meň üstüme töhmet atdyň-a, maksat sen kesellerden alan puluň diýdiň-ä. Sen şony şonyňa diýdi, haýran galdy, bäh, maksat aldymy diýip, şo puly özüne siňdirdimi diýip, şoňa düşündi. Düşündiňmi? Goýaý-da indi, bak gördüň-ä suraty. Goý görsün hemmesem. Ýok, ýok, çykanok, düşünýäňmi, çykanok bärde. Belirli bir surat. Hazyna sen näle, jan sagmy? Her kimden pul dileýän Maksat Baýramowiçe çenli pul diledi ogul. Maksat Baýramowiç garry bar-a. Bilýäňmi? Mende diňe şuny ýaly suratlar bar, seret. Johnny Sinsiň suratlary bar. Maksat Baýramowiçi tanaýaň-a sen? Hawa, hawa. Şoňa çenli pul diledi o, 1000 dollar, 2000 dollar, 3000 dollar. Diňe dollarlap işleýär özem, müňläp bile, arzanam däl bile. Gözüň çyksyn Maksat. Indi seret dokazat etjegimi bildi-dä eýýäm. E şunda fon açýa-da, bir zat edip açylýar şunda fon. Açylýar, sende-de açylmaly şo. Ekran kamerany açyp şony ýaly bir zatlar edýärler, men bilemok-da. Häzir men şony goýaýyn-da. Agzyny ýumsun dur azajyk. Uly ekran näme meňki şu wagt? Ýok, ony näme nädip etmeli indi uly ekrany? Indi Ha, ine, görünýärmi? Ýok, az görünenok. Ine, Zalina dokaži diýýäň, ine pasportyňy ugradyp öz eliň bilen ýazanyň ine. Ine gördüňmi, Zalina? Skrinşot etdäni gör ine pul dileýşiňi adama öz pasportyňy ugradyp, ine meň pasportym diýip. Ine seň pasportyň nilerden geldi biziň elimize. Maksat Baýramowiç ugratdy. Wot u minýa pasaport ýes diýip ýazypdyr aga o da jalap. Öz pasportyny oňa muňa saga sola ugratýar içgili wagty özem bile narkotik etýär eken-ow. Kokain diýilýärmi o burnuna bir zada çekýär eken bile. Abo. Sen götüňi açlan Marazalina girmäge deşik tapmaýaň, gitmäge sud tapmaýaň. Mahkemeden mahkeme algarsyň meni tapjak bolup. Götüňi gyssan otur-da, seň hemme zadyňy özüň bilip otyrsa, ýa ždu. Aý nämäni ždu? Şu wagt görkezmedimmi? Watandaşlar göründimi ýaňky ýazanlary? Pul dileýşi, gedaýyň. Bir gün men telegram açjak. Hemmesinem pat podpisatsa ediň. Zalinaň nämesi diýip goýaň şonda. Ýöne men bärde Eklesene, bolmaýan. ben de eklesene şu telegrama. Bende de güzel şeyler var sana vereyim ben de bir şeyler paylaşayım. Diýmek saňa-da barypdyr-da Zalinaň golenkiý wideosy diýene. Ýok, ýok, men prosto aslynda Telegrama giremok sonra. Şlýapni меня diýýäňmi Zalina? I şlýopni on тебя, da? Ahrenitelny. Gel Ee, sen. Seri, Serigal, e, nämäni ispatlamaya çalışıyorsun? Ee, neyi ispatlamaya çalışıyorum? Adamların kendi sahtekar oluyor. E, karşındakini de sahtekar görüyorlar. Ben o değilim. Ben kendimden eminim. Ama sürekli iPhone al, iPhone. Men ine şu wagt şu telefondan girdim ha, dogry dälmi? Men iPhone bolsa ine şu iPhone bolaýmaly polibom. Başga wybor ýok. Ýa bolmaly ýa bolaýmaly. Hökman bolmaly ine. Men size görkezeýin men merak etýänlere meni. Öwrülýärmi şu telefon? Dur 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 dur. Bak görünýärmi şu telefon? Ine iPhone ine. Zalinaň aýdyp beren iPhone-y. Haýsy model aý Baky şu? Mi dälmi o? Huawei mi? Mi mi? Redmi. Ýalňyşdyk. Ýawaş lan. Ay ay kuka, ay ay kuka. Ýok, goýjak, goýjak. Äý, bagyşlarsyňyz watandaşlar. Hudaý bar, bilmedim diýerek. Şonuň üçin şeýdip görmeli bolýar-da. Skrinşot eden ýokdurlar, inşallah. Elda, Eldara urup çekerse bu video var baksa aktrisi giy. Urat, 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 hökman urat. Eldar var ha. Aktrisi giyecek bir diye batır da hakikaten hem giyer kendini ya yine. Ýa, ah, däl-ä bu çala. Bile bak Eldar görsün oldu onu. Eldar hocam. Eldar Vallahi hocam neydi? Görkez, Ha, görkez. yine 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 yine. Özel Barakeri. Eldar patron diýip. El patron. Ýok, maňa pohuý ýok. Näme ejeň, näme nemele ýatýaňyzmaý? Hemmesem menden üýtgeşik däl-aý bile. Yo Assa. menem türsüde yatayım. Menem yalangaç türsüde yatayım. Men göt açyam ýatýan. Näme ol, näme aýyp zady bar? Näme plýaža gidenokmy oglanlar, gyzlar? Plýaža gitýändir ha. Ýok, göt açyk ýatyp göräli gowy keýp aljaň. Ýok, göt açyk ýatamzok aý dos. Zalina, gördüňmi meň iPhone? Şol jelep ynanmaň meni gowy sokdy ol jelep dogrymy aýtsam gorkýan efirde paýlaşjak suratyny diýýädi. Ine gördüňmi ine? Türkmenistan diýip ýazyp otyr. Hany aýdan onda Türkmenistan eşidelim hany gel paýlaşsyn. Näme paýlaşyp bilýär? Gullanýaň diýýär. Maksat sen näme gullanýaň? O näl näme gullanýaň o gowçulykmy? Gel Türkmenistan aýda indi. Şuny ýaly aşadan ýazyp neme etmäýin dana. Näme gorkýaňyz? Heý Sen gullanýaň hakly diýmek bolsaň, ýaman halkam seniň arkaňda durýar. Äý kim durýar goýow ejeň. Kim hiç Men kimem duraryn. Men hakly Sen bolsa Zaldan arkasyndan duran hakly bolsa. Hakly bolsa çyksyndan gürlesin-de, haklylygy çyn bolsa. Eý mende şoň bir suraty bolmaly. Borlaý çykarmaýyn paka. Paka gürlesin. Goly ismisni programma bardy DVT DTV-den bilýäňmi? Aha. Goly ismisni TM diýip goýja. E men hem Telegrama ýükle. Garaşjak. Ýa boldy boldy. Bir iki sany neme browserda zada ugratjak Twitter Twitter Twittere girýärler şolar aslynda. Eý, towala, utalyp gitdim eý şu wagtlara. Ýaňky bolşuma. Eý, bagyşlaň erkek ýaly bilmedim eý, görünjegini. Uzynragam tutdum görnen däldir gaty. Zalina seň gülkiň gelenok şu wagt. Eý, Baky bile ýanymda telefon ýok-da, ýanyňda telefon barmy başga? Ýok. Ahuý içinde sesleri bar. De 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 edip gygyrýar oglanlar. Ýok. Gaty şermende, gaçyň mundan, ýakynlaşmaň, ýakynlaşsaň diňe puluňyzy söýýär. Zalina gelseň aljak, bolmasa ýatjak ine. Zalina, Zalina. Hutda Gelsene diňe Pürçäp gürleşersiň. gidipdir, ha. Sessize geç. E men şuňa gowy sögüp sögüp çykaýyn-da. Sögsem bolýarmy? Söýme maksat näme Söz aýt, gerek söý. söz aýtjak bolýaňmy Zalinaň tarabyny aldyň aldyň weli. He? Söz aýtjak bolýaňmy ýa? Barlajak bolýaňmy? Realno brat. Negriňkam gowudyr. Negriňkimi? Negriňkam gowudyr diýýän şondan. Sen barlap gördüňmi ýa negriňkini ýaman näme etdiňle? Pyrşyk, pyrşyk diýýär-ä. Dili daşyna çykan. Salina, u тебя страшная figura реально. Oçin straşnaýa. Özem ýygyrdyň kän. Teniňde. Şeý diýsem indi bilersiň-ä indi özüň düşünensiň-ä dogan şo suratlaryňy paýlaş diýme maňa. Meni dawodit et-de pizdes edeme etýän häzir men seni. Eý etýän diýip başlama. Dawaý ýatdym men baky. Ä bu Zawidujcie molça diýýär. Näme zawidujcie? Näme o ýygyrt sen. Akdyň gowy akdyň. Sallany iýip ýatyr fu bile. Prigilkada böken bolýaň onda-da. Şuňa näme üçin goşulmaýanyny aýdaýynmy baky? Indi bu meni suda bermeli indi adamyň suratyny paýlaşmak bolanok men şoň üçin görkezmän otyryn köp zady. Indi men häzir eline gowy zat almaly. Zalina arkaýyn bol aňyrda VPN tapdygym men seni şony goýýan. U menýa şikarnaýa figura fu bile. Şoňa şikarnaýa diýseň onda VPN men saňa oňararyn maksat gerek diýseň. Boldy şu VPN tapsam boldy. Ejeň goýjak Türkmenistanda diýip bilmeýän maňa hiç zat. Bärde eje öý üstümden Dursoltan Taganowa ýazypdyr. Ondan soň kim? Nurmuhammet Annaýew ýazypdyr. Farhat Meýmankulyýew ýazypdyr. Eziz Mammedow ýazypdyr. Üstümden arza ýazanlary aýdyp otyr. Maks Dilber grupba edýäňiz meni aýyrdyňyz-a indi men size işlejek ýaly. Azat Haýytbaýew alyň. Işlejek ýaly. Aýlygam ýatyraňyzok. Bolda indi. Galina, men Türkmenistana gideýin ondan soň goýaryn. Bilen. Näme, Nurmuhammede näme diýýäň? A меня skolko zaplatit za efir? Dura bile. To ýest sen öz özüňi satdyň o taýda. Nurmuhammediň kimdigini bileňizok. Nire nämedigini bileňizok. Men Nury bilen näme üçin sögüşýän? Soňky günler näme üçin degemok şoňa? Bileňizok. Eý bilmäň, bilmän geçiň eý maňa pohuý ýok. Eý maksat boldy eý. Daway grup aç o taýdan paýlaşsaň görüşeris bolmasam ýatjak eý men ertir kerpiç daşamaga gitjek indi kim gelýä hany efir ýapjak wagtda Zalina senem bar goý oýun edýäňmi aý düşünmedim. Ana geldi. Şikarnaýa figura şuň emzegine serediň. U меня шикарная фигура, Daway а pokaži. ты завидуй молча, Daway понял? pokaži. Понял? Daway pokaži. У меня шикарная Если, фигура. если у тебя э, Черныш это шикарная фигура, прекрасно знает. Черный карлик, расскажи, пожалуйста. Ты же видела меня в купальнике? Расскажи свои целлюлиты огромные. Кстати, ты такие дешевые сиськи себе сделала за 10 тысяч, позорные. Duruň Что, murtlarymy денег не ýaglap хватило? geleýin. Hoppa. A, dur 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 dur. Zalina. Zalina. E, Что ты deňize сейчас suwa сказал düşmäge про gitdiňmi? Нурмухамеда Аннаева? Ýok, Вот это deňize скажи. suwa düşmäge gitdiňmi da Zalina? Oňa Вот это getirýär мне häzir. расскажи, пожалуйста, что ты сейчас сказал? Goja haýyşt, И голос goja haýyşt et. поставь. У тебя есть голос запись? Haý, haýyşt et. Ай? Haýyşt Поставь. et. Men Ýa haýyş men ony etmeýän. Ты ony paşa балабол, у тебя ничего Häzir men нету. men aý sen ýaňy Тебе pasportymam Мердан ýok. Мусаков сколько Ýok, денег ýaňy заплатил? ýok, Расскажи. ýaňy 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 pasportymam ýok. Men onýalak dilenemok diýip Нет, ýaňy это özüň нет, gürlediň. это вид, это не Максат Байрамович тебя отправил, не переживай. А А кто что ты по отправил? прописке не живешь? Э, В суд тебя сколько раз приглашали, не Кто хочешь. кто поправил? Ай? Menmi? Да, ты по прописке не живешь, ты балабол. Ты от Menmi? Закира убегал. Dur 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 Что, dur dur. забыл, что Men ли? propiskam 200 человек propiskam видела, как ты propiskam nir обманул и bolýa убежал. bolýa Балабол. propisk pro propiskam nirede şony aýt. Ты балабол, я тебе Bolýa bir говорю. Ты munçuk что, не понимаешь? propiskam Давай nirede? поставь мне голос. А Bolýa я тебе сейчас propiskam другой голос prop поставлю. Bolýa propiskam nirede? Сейчас я тебе другой голос поставлю. Стой, сейчас я свой другой телефон возьму. Да, стой, стой, стой. Да, Сейчас я стою. тебе такой голос Да, да, да. поставлю, Да, я что ты стою. будешь Да, да. хуже балабола. Давай поставь. Да, сейчас я тебе поставлю. А ты мне поставь голос Baş baş. Нурмухамед Аннаева. Где я La его Nur видела? Muhammed, Nur Muhammed Annaýew мне Слушай, вы нужен такие сейчас. балаболы. Вы знаете Diňle, что? Я тебе хочу Zalina, сказать. Если бы у Zalina, вас в действительности было бы какое-нибудь Zalina, фото agzyňa, или agzyňa, какое-нибудь видео, Zalina, вы agzyňa бы alaňda нам men günäkär поставили däl, бы diňle, больше время Zalina, баклажка. agzyňa alaňda men günäkär däl diýen. Boş Agzyňa alaňda, baklajka, boş agzyňa gürleme. alaňda men günäkär däl diýen. Baş, Şlöpni boş minä gürleme zaptopka diýen. diýenler men Покажи, günäkär däl покажи, diýen. говорю. E, Sen Покажи. özüň bilýänsiň-ä Ты bolýan одна zatlary. поставил, монтаж сделал. Давай мое Нет, поставь это не мое монтаж, тоже. это оригинал. Да, Это вот ты для вас, поставь мое тоже это поставь, для... я жду. Это, я жду. Я Сыну, жду. diňle, eşdilýärmi? Я Sesim жду. barýarmy? Я жду. Давай покажи. Балабол. Ладно, я Чё, честно кайфуешь слово от даю. моего Bir bir голоса? Я munçuk. прекрасно Ýok, знаю, bir что вы munçuk, все bir munçuk häzir hemme zady goýjak. вы с Aa, ума Bolýa bir munçuk hemme zady goýjak. Ine bakam şaýatçy, bakam şaýatçy. Давай. Bolýa diňle, kamerany Поставь. açýaň, kamerany açýaň. Aç Мгм. kamerany. Aç kamerany. А Кто ты такой, чтобы я тебя Bolýa слушала? aç Ты чё? kamerany bir munçuk. У Ýüzüň тебя чё, görkez чика diýýän, поехал, çişkiň что ли? görkez diýemok, men gördüm Ты ony кто tagam. такой, чтобы тебя Ýüzüň görkez. слушаться? Sen kim? Ýok, ýok, ýüzüň görkez bir munçuk, Sen ýüzüň kim? görkez. Балабол, Bolýa покажи men мне, saňa я har тебе еще ýok раз häzir говорю. wideony görkezse, wideony Поставь, я görkezsem сейчас, o men däl diýersiň. сейчас я Goý, заряжу свой wideony телефон. görkezjek. Стой. Bol aç Стой, я ýüzüňi. сейчас заряжаю Aç свой ýüzüňi. телефон. Aç ýüzüňi. Сейчас я тебе такой Aç голос ýüzüňi. поставлю. Aç ýüzüňi. Ýüzüňi aç. Сейчас. Aç ýüzüňi. Açaý Сейчас. ýüzüňi. Карлик, Evet, карлик, aç ýüzüňi. карлик черный. Seret. Поставь настоящую свою морду. Черныш. Ты тоже пост açaý-da ýüzüňi, realny ýüzüň görünýär şu ýerde. Сейчас Hemmesi мой görsün. телефон зарядится, я тебе поставлю голос шикарный. Şykarny näme? E, Ali çoda seni hezil edip oýnadar. Да, поставь, я тебе еще раз говорю. Ha? Поставь видео, фотографию. Я хочу посмотреть, Ey, покажи. Sen näme adamlara ýalan gürleýäň? TikTokda Boş goýsam häzir baklajka. şo blok boljak hemme Boş kişä ýa. baklажка, покажи, я Ýok. тебе говорю. Ýok, Тут ты TikTokda häzir men врешь. şony goýjagymy Если бы у goýsam, тебя ýa было бы seret men saňa что-нибудь, ты aýdaýynmy? давным-давно Ýa diňle men поставил. saňa, e, men saňa bir zat aýdaýynmy? Türkmen Баклажка. Türkmen P diýip çykar Пустая nesip bolsa. баклажка. Türkmen P-den Yandex-den gözläp bilersiň, Browsers-den gözläp bilersiň, Давай, hemme давай, zatdan давай, gözlärsiň. давай. Поставь, пожалуйста, у тебя в эфире это, чтобы все туркмены E, посмотрели. Зачем, зачем wa efire, men efirim blok edip sen ýaly, sen kim men seň üçin görkezer ýaly. Samsykmy men А, öz видишь, efirim какой ты bloklar ýaly. мошенник. Я Нет, я не поняла, что ты мошенник, мошенник blok со bolmaz. стажем. Ты Ýok, в самом blok деле bol. привык людей Ýok, обманывать, blok bol, забирать blok деньги у bolmaz. них, покупать себе iPhone Diňle, blok. 14. Я это Awa, men знаю. iPhone, awa iPhone 14 Да, ulanýan Salina, dogry я это aýtdyň, iPhone прекрасно 14. знаю. Awa, hemmesi Ты gördi, şu wagt мошенник, iPhone 14-mi? öldürdün, onuň gyzlary da A, bar. Я те a, их не то, я их тоже вытащу в ТикТок, не переживай. Gülnaz, Wöýtüşi, Gülnaz, wöýtüşi. seniň Sen gyzlaryny ine şu çykarjak wagt men real meň TikTok'a. üstüme Sen töhmet garaş. atyp otyrsyň, şermenli Sen diňle. garaş, sen Sen garaş seret, gyzlaryny sen real meň çykarjak. üstüme töhmet atyp otyrsyň. Hemme Я kişi meň тебе еще iPhone-ymy, раз говорю, sen hemme kişi meň garaş iPhone-ymy говорю. gördi. Daway Sen şlöpni meni, garaş Parik, gyzlaryny daway çykarjak. şlöpni. Daway еще, uf, daway. Мгм. Слушай, Максат, а что Э? ты мои трусы нюхаешь? У тебя что, жены нету, что ли? Или она тебе не Uf, дает? ey, dur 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 А? dur dur. Sen Ты чё мои maňa da трусы berdim diýjek нюхаешь? bolýaňmy? Ey, dur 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 Ты dur чё? dur dur. Ey, men Хватит seni бегать edem за owaý. мной! Ты Men чё за seni мной sikama. бегаешь, как Men собака? men men СМС seni мне sikama. пишешь, Men seni звонишь мне sikama. среди ночи. Тебе не стыдно? У тебя жена есть. Ýok, diňle bir Ты minut. чё Ýa, бегаешь за Dilber мной, odakda как diňlese утенок? bolmaýar. Гав, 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 бегаешь за мной. Ýa, Dilber men häzir if А? e, nemem blok bolýar TikTok-ym. Bulam şony isläp otyr. Ýa, men muň üçin kim ow Men gördüm ha muny. Akana ow. Хорошо, Максат, ты когда паспорт получал свой туркменский, ты Да. отпечатки пальцев сдавал? Да. Да, а ты знаешь, что у нас сейчас в эфире сидит человек, у которого есть туркменский паспорт, а он не сдавал отпечатки пальцев. Awa meniň Туркменистана günäkärimi. gitmäne gorkýar şu wagt. Ты Kim знаешь gorkýar? это? Kim Скажите, gorkýar? как его зовут? Буратино, только черного цвета. Черныш. I ço, men Давай maňa подай на näme? меня в суд, только приди со Ýo своим maňa näme? паспортом фальшивым Maňa näme? туда. Ýo maňa Хорошо? näme? Maňa näme? Maňa näme aýtýaň? Saňa Men näme? pasportym A ты же original. сидишь здесь и Men суфлерничеством original men pas. занимаешься? Men pas. Передай, пожалуйста. Sütünör näme men seni bir ýere alyp gitdimmi Суфлер, biriniň я тебе aşagyna говорю, diýdimmi? уши свои чисти. Näme üçin Сутенер это süflör? Дильбера Балакова сутенер, который Äý, хотел onda меня Dilber seni продать alyp gitýän. мужикам. Но Seni не Dilber, ýok, получилось. bir munçuk Dilber Сутенер seni. это Дильбера Seni Dilber, Балакова. Dilber, Если меня Dilber alyp gitdimi вызови seni? на Gowy суд, edip я приду berdiňmi? туда. Только свой Diňle. паспорт фальшивый не забудь принести. Bolýa, diňle. Bar Saparik bilen, Saparik bilen nemede gürleşsene, WhatsApp-da gürleşsene, maňa näme aýdyp gürleýäň? Bar aryň Причем bardy тут Sapardan. Сапарик? Я тебе говорю, что когда ты получал свой... Вообще ты, ты Ничего. где получил свой паспорт? В Точно в Туркменистане. Туркменистане? Или Да, ты да. получил здесь, в Стамбуле, свой паспорт? В Туркменистане пол- А ты можешь получил. И свою чё? бланку показать, что ты получил в Туркменистане? А как, какой бланку? Бланка там специально есть, которую ты заполняешь. Какая бланка? Бланка есть, когда ты получаешь новый A, паспорт. Ты blanka diňle. заполняешь бланку. Bolýa bir munçuk. Blanka nirerde galýa? E, migrasiýada galýamy ýa meň Нет, elime berip половину тебе goýberýärlermi? отдают. Что ты пиздишь сейчас? Näme üçin? Dur bir, dur bir munt baky. Pasport alyp gördüň bak sen. Балабол, Eý, diňle, diňle. Men bor, мошенники. diňle. Men bärde pasport aldym diýýän. Dogry dälmi? Балаболы. Diňle bir munt Merdan pasporty men Mustafa bärde aldym. näçe töledi saňa Ýok. meniň hakymda gürlemeye? Aý, Ele Murat bilemoý, Räşit Merdan тебе Mustakow заплатил. diňle. Merdan Кстати, у него Mustakow в gowy berip Ашхабаде, beripdir. у Gowy Мурата beripsiň öýtýän Нурмагомедова Merdan в Ашхабаде Mustakowa. есть Puluň кличка, bermedimi? называют его Кяль. Diňle. E, Слушай, diňle. Кяль, а кто Merdan тебя Кяль называет в Merdan Ашхабаде? Merdan Как ты Musta Mer думаешь? Merdan Mustakow gowy edip sikipdir öýtýän sen, ha? Agzyňa beripdir öýtýän, ondan soň sikdir diýip kowup Да, goýberipdir ну öýtýän, ha? конечно, Da давай, diýe. говори. И вот это твоя... Я сейчас весь эфир записываю. Завтра ты Записывай, а будешь мне в чё? прямом эфире. А, а Везде мне чё? будешь ты А завтра. мне чё? Записывай. Sen Merdan Mustakow Да, конечно. Вот ты сейчас сказал, что Мердан Мустаков meni sikipdir. Хорошо, я сейчас это тоже записала. Näme Не men переживай. sikdimi diýip soradym, senem patdirdi Не etdiň, ha, o переживай. sikdi И это diýdiň. тоже завтра. Ты будешь завтра Ha? звезда. Ты будешь Да. завтра в E ТикТоке men tam звезда. звезда, ha. А ты прекрасно знаешь, как меня Туркменистан смотрит. Men У меня знаешь, tam сколько людей из просмотров? Вот ты Ýo, будешь bol. завтра звездочкой. Ýa, boldy men tam звезда, ha. Sen Да. ýapon звезда dälmi? Но ты знаешь, какая звезда? Ты балабол. Ты только что сказал в эфире, что у тебя есть мои фотки там, или какие-то видосы, или еще что-то. Покажи хоть одно, а? Ты балабол. Если у тебя хотя бы что-нибудь было бы за счет меня, ты давным-давно поставил бы. Eý, Watanyň diňle. ýüz garasy. Watan Diňle bir döni, munça. а? Ты лучше расскажи, как Eren, ты продался. У меня твои Eren, голоса есть. Как ты Eren. с этим с Мамедовым разговариваешь. Давай diňle. Нурмамед Ам- Diňle. Анмаевым разговариваешь. Вот Diňle. у меня есть твои все разговоры. Я их Bolýa diňle. ставлю в ТикТок. А Давай ты что не diňle. ставишь? А? Давай diňle. Watan Diňle. ýüz garasy. Diňle. Diňle da indi diňle la. Ýa, ýa, Dilber onýan zatlar muňa eline zat bermän garaşa. Слушай, Agzyna, Черныш, черный agzyna alany, сутенер, agzyna, который agzyna хотел da меня Allah we. продавать в Стамбуле, но не получилось. Да, Agzyna, Черныш? agzyna Allah Dilber. Черныш, Çykar bu bay, а? e, bu sos bar. Черныш, ты меня Bay, слышишь? Bayram, Черный? boş yer diňläň o biraz. Метр с Sen кепку, menden ye. один Tuwa метр, 10 gahar gelýär. сантиметров, а когда каблуки одевает, 35 сантиметров. Ana Да. sögün eken. Diňlet maksatdy. Ha, diňle Şermenli. Ee, Sapara Твоя özüň жена özüň Şermende. ýok, seret. Кстати, Ee, ты Sapara сейчас сидишь, Sapara говоришь, özüň как будто я сказала про Sapara твою дочь. Sapara Я что, спала с Sapara твоей женой? Это Ýok, Сапар Гельды Sapara Бабаев сказал, что он Sapar страхал Sapar твою жену, и Sap ребенок diňle. родился от него. Я что, я чё, спала с твоей женой, что Ha, ли? diňle Твой indi bir ребенок от munça. меня, что ли? Нет? Aý, А bolla indi Сапар sen. Гельды Бабаева твой Sen ребенок? Сделай gyz bilen hem ДНК. ýatyp durýaňmy? Чё ты не делаешь ДНК? Докажи народу, что это твой ребенок. Samsyk bol men DNK edip öz Давай çagamy сделай, dokazat Гор, edip. пьян, потому Dura что, что ли? потому что ее глаза копии Сапар Гельды Бабаева глазки. Ты знаешь это? Но это правда. Это чистая Ey правда. bolýa Вот ol. тебе что бесит? Bolýa ol sen. Aw, seret Kemal diýen sözlerini gowy eşidip otyrsyň. Bu dura Да, efir ты açyp с- köp тебе küýler Сапар etdi. Гельды Бабаев сказал, что он спал с твоей женой. Я при чем тут? Я ни при Bar чем тут. Я что, Aý, спала с твоей ýa. женой? Ты Bolýa с ним onda Sapar разбирайся. geldi. Diňle Sapar geldi sen e, seni tutupdyr otelde dostunyň agzyny alyp durka tutupdyr. А, Şoň ну üçin ка, o вот, sögüşipdir. вот это сейчас идет запись. Завтра Ýa, Сапар Гельды sen şo. Бабаев придет ко мне в эфир, и ты Ýa, будешь ему diňle, вот ýa, это diňle, рассказывать diňle. все. Говори, говори. Я слушаю Bolýa. все. Dostunyň küýüne agzyny alypsyň sen, Давай, dogrymy давай, şol? давай, давай, говори, E, men Максат, dura gürläp говори. otyryn. Ну не Dur bir mun. забывай, я тебя не Köteş, Закир, я тебя на köteş, полпути не оставлю. köteş. Я Ýok. тебе не He, Закир. diňle. Bolýa. Да, Köpeş давай diňle. говори, Zapis edeniňe завтра görä. я открою Zapis edeniňe. эфир, придет Zapis туда edeniňe görä. Сапаргельды Бабаев, и Zapis ты тоже edeniňe görä. придешь, если ты Zap мужик, и ты zapis будешь zapis сидеть eden это все заново zapis eden повторять. a zapis Хорошо? edeniňe Если ты zapis мужик. edeniňe görä diňle meni diňlemeli. Ýöne Men sen men erkek sesimi däl, görä. ты понимаешь, Men это sen sesimi балабол. diňlemeli. Diňle, ö, Ты şş, diňle, suçka. балабол. Diňle. Eşdeňmi? Gowy edip agzyňy aldyň-a, dogrumy? Men Seniň günäkär däl. aýalyň agzyny Seniň alýa, si seniň ejeň seniň alýa agzyna seniň gowy edip. seret seniň Şatlyk sisgiň akany Şehiýewiňkini agzyna ýa aldy. sen Şatlyk sen Şehiýew a это сказал, sen не я sen сказала. sen a seň Это sisgiň не я a сказала, это sisgiň Şatlyk akan Şehiýew akan сказал. akan ýok seň Ты emjegiň akan понимаешь bolsa men это? günäkär däl-a seň ýüzüň Petir murlagyň gara somsa. eşek bolsa dogry dälmi? Petir somsa. Ты какой somsa любишь? Просто hamur или petir somsa? Какой ты любишь? Aý Hudaýa şükür aý türkmeniň lezzetleriniň М. ählisini gowy görýän näme Ты, boldy? Максат, когда тебе Шатлык Maksat Шихиев diňle. говорит, что твоя мать такая сякая, ты ей ему ничего не говоришь, а когда тебе говорит Бабаев Сапаргильды, что трахал твою жену и родилась девочка от него, а я при чем тут? Что ты меня вмешиваешь? Я что, мужик, что ли? Я девушка, я только родить могу, но от Э, него э, э, невозможно родить. девушка diýme. Ты Dili понимаешь çykyp это? gidipdir amyň, Я Eşdeňmi шикарная sen ol девушка девушка, это diýme. твоя жена Э, дикая, понял? э, Это э, твоя э, жену э, твою э, выебал seň dili в dili çykyp Стамбул, и gidipdir ты ее amyň diýýän. подобрал. Men gördüm o Понятно? seň hemme zadyňy. Да? Eşdeňmi? Завидую молча, я тебе Э, говорю. näme Понимаешь, у завидую меня to? Dura что ли? шикарная Kyrlamyň фигура. welin И ты o это sen arsyz прекрасно etdiň aýda знаешь. o Ты sen видел, как я jelebi. занимаюсь спортом. Gyrlama. Ты видишь, ты до Da, такой степени э, за мной sportuň бегаешь, ты даже ýok, видишь мои видео, как я sportuň прыгаю прыгалки. Тебе даже это ýok, интересно. diňle bir munçuk. Ты Men понимаешь это? diňle bir munçuk. Ты, Men ты seň мужик, anketaňdan göremok. который должен Mež, работать, между кормить свою прочим, семью, а ты ходишь, мониторишь мои Ne, amynyň видосы, как я hüýlem там çykyp прыгаю на dur. прыгалке. Eh, Diňle bir munçuk Ты prýgylka понимаешь это, bökeninde балабол? prýgylka prýgylka bökeninde türsükli çykly Балабол, bökeniň ты gördüm eý. когда Sen поехал näme к diýeň başga näme шашлыку, ты diýeň? сидел там, Ö, jelep жрал, ты кушал его eşdeňmi? еду, Ö, тебе не стыдно, diňle. позорно? Aý men maňa näme üçin А? stydno bolsun biriniň aýdan gep üçin sen stydno et ho biriniň Näme, agzyna biriniň давай a поставь видео, saňa я тебе stydno говорю. bolsun saňa stydno bolsun Поставь, sen я bir тебе говорю, a, gidip видео, biriniňkini видео. Ой, agzyňa sen alanyň erkek däl sen. ýok Sen Diňle, er- seniň Клянись своей agzyna, дочерью, agzyna, что у тебя есть agzyňa мои alanyň, видосы. Поклянись agzyna, своей agzyňa, дочерью. Поклянись своей agzyňa, дочерью. agzyňa alanyň men A? günäkärmi? Sen Agzyna seniň separ edip. aýalyň aldy. Aý, Ты sen alanyň понимаешь, это özüň seniň bilýän ejeň separ aldy. ediyor. Karlik Bu agzyna bu aldy. edip alypsyň ony. Karlik agzyna aldy. Çirniş agzyna aldy. Bilýäňmi soska? Bir-biriňiziň Ты käberdiňiz понимаешь magzyňyza. это? Bir-biriňiziň käberdiňiz magzyňyza. Edil sapar gelin alady ýok. Черныш, расскажи, пожалуйста, как ты сосешь чупа-чупс, а? Ты же когда бухая, ты такая откровенная, как ты все рассказываешь, интимные подробности, ага? Что тебе нравится? Да, черный? Расскажи, пожалуйста. И эти твои голоса тоже у меня. Завтра я поставлю голос Эмира, как ты его записывала за счет Рухсор. Вот это фичхаус, который есть, которую ты ненавидела, про нее сплетничала. Завтра я и этот голос поставлю. Ты поняла? Как ты хотела Да. Эмира вытащить на разговор, забрала мой телефон и записала его голос. А у меня все сохраняется. Какой у меня шикарный телефон. Да, шикарная, двухкамерный, шикарный телефон, да. Черныш, черный, черный, Kime покажи diýer свою şuny морду настоящую, метр скепку, черный. Э, manala Покажи metr свой паспорт фальшивый, где нету отпечатки пальцев. Если Э, я вру, diňle. подай на меня в суд. Э, Только с diňle паспортом Zalina, обязательно Zalina, приди, хорошо? Zalina, diňle meň sesimi zapis et onda. Suda berjek diýdiň-ä dogry dämi? Gowja zapis et, men aýdyp bereýin hemme zady. Indi diňle sesiňi ýap indi. Давай, я не буду Давай, men saňa hemme отвлекаться, zady это aýdyp не твой berjek. эфир, Ýok, indi понятно? men awa Ты hemme мне zady aýdyp факты berjek. показывай. Мне Diňle, покажи diňle факты свои. Мне не надо балаболить сидеть. Я тебе Bolýa, предоставляю diňlesene факты. bir munçuk o indi diňle, zapis etjek diýdiň-ä dogry dämi? Zapis etjek diýdiň. Я уже Efirde men записала, görkezme. что мне надо. Что ты там Ýok, сказал, meni men Нурдан saňa indi Муштакова? dogry, Кстати, а podrobny, вот жена podrobny его, aýdyp если в bereýin. Ашхабаде услышит. Черныш, все жены в консульстве тебя ненавидят. Расскажи, как они тебя все блокируют. Со всех. этих, как это называется, с групп, где ты в группах сидишь, где там женатые мужики сидят, как ты там им э, глазки строишь, потом тебя блокируют, а ты мне говоришь, представь, они меня ревнуют. Кому ты Diňle, обосралась, ö, она ö, ö, жена ö, ö, родная, конечно, Diňle она bir тебя на munçuk, место diňle indi поставит. bir munçuk. Indi seyret men М. ýatjak diýen-eý, Про Jelep, Akan Гоцмана Jelep. расскажи, как ты у него Ä, клянчила ä, косметику. Akan Jelep bir-biriňiziň А? götüňizi açanyňyzyň peýdasy ýok, diňle. Ýok, meniň Eşitýäňmi? götüm açyk Akan, däl. Meniň seň götüm amyňam ýapyk. açyk bile, amyň O dilem meniň açyldy götüm bile, açyk suw bile. däl, meniňki ýapyk. U меня Ä, все haram, закрыто. diňle А bir вот у munçuk. Черныш, Nämäň, она любит, nämäň, ö, она amyň любит bara dili задницу, это görünýär ara, правда. Да, ö, Черныш, расскажи, tikilip-tikilip bara, пожалуйста, ö, как я тебе diňle, таблетки tikilip-tikilip, выписывала diňle, через своего ö, доктора, чтоб ты diňle, лечилась. ö, А? bolýa, bolýa, Больная. meňki, meňki ýalan bolsa sen garry М. eşek bolmaýan bolsaň ýüzüňi açsana şu ýerde. Sen eşek. Sen Ýok, ýüzüňi, eşek, понял? bolýa, Вот aç ýüzüňi, Сапаргельды Бабаев пришел. aç ýüzüňi, Возьми ö, его в эфир. Этот, как его, какие ha. он видосы отправил мои? Возьми, пожалуйста, его, Бака в эфир. Какие Her он hili видео wideo подправил ugratdy. мои? Her hili wideo ugratdy. Давай. Поднимайся сюда наверх. Äý, özüň Давай, bilýänsiň давай, давай. ha. Балабол. Максат Балабол. Diňle. Давай, покажи видосы, Ine, как- где ты, какие видео у seret, тебя есть. ine, seret. Eşdilýärmi? М. Eşdilýärmi? Балабол. Возьми Джемшита в эфир. Eşdilýärmi diýýän o. Да, а Балакова, как там Ine, сказала, seret, написала ine meň только что, ýüzüm. что Сапар Гельды ей Ey, видео dura. дал. Ey, dura. Daway открой Дура личка. твоя жена. Ya, dura, daway Дура, открой это личка. твоя Пожалуйста, жена, открой понял? личка. Черныш, Seret поднимись, durmuş, покажи ýüzüňi свою рожу. urap goý, ýüzüňi göräýle, ine meň Покажи ýüzüm. свою Seret, рожу, ine, seret meň Черныш. ýüzüm. Ey, Видишь, он тебя diňle, хочет tüwär. увидеть, Seret durmuş. бедолашка. Diňle, Соскучился по ine meň тебе. ýüzüm, ine meň ýüzüm ine Бедолашка şu. какой, Diňle а? bir munçuk, meň ýüzüm Бичарашка diýe. Ey, какой. tüwär. Бедолашка Oňa какой, а? zaňa Ay, Самса, Петир Сомса. Петир Сомса. Ya Да? neme Петир Kemal. Сомса или просто Хамур Сомса? Berenne, berenne akwy içinde А? berene, näle berýär diýsene. Uh, А, şlýop а, menä. ты- а у Да? тебя, а у Алло, тебя прям, а, а Эй, ты прям мечтаешь у об меня этом. по а, таких видео А ты нету. прям У меня таких мечтаешь об видео этом, нету. да? Как у А вас? ты прям мечтаешь об этом. Ты сидишь, Seret, спишь umyt, и во сне umyt. видишь, когда я Короче, увижу Залину. А Залина на прыгалке сегодня катается. Сегодня она на море. И Дальше. целый день сидишь и ждешь, когда Залина поставит Şunuň видео. Я videosyny так хочу на isleýän нее adam посмотреть. bar bolsa Zalina Jelep diýip ýazaýyn-da. Мгм. Oklaýyn hemme kişä videony. Zalina Jelep diýip Самса, ýazaýyn. самса, Zalina Петир Jelep diýip Сомса, ýazaýyn-da. Петир Сомса, Awa ýurdy satyp beren Петир Jelep bogul-ow. Сомса, Петир Seret Сомса, Zalina Jelep diýip ýazaýyn, Петир şuň porno videosy Сомса, bar mende. Петир Zalina Сомса, Jelep diýip ýazyň, näçe adam Петир isleýän, pat Сомса. pat pat Да, seçer. конечно. Seret häzir men saňa videony ugratjak. Häzir hemme kişä ugratjak. Zalina, hemme kişä videony ugratjak, grup etjek, akwy içinde. Amyň bara şeýle püf edip duran nemäňem dil jaşy çykan hemme zady görkezjek. Özüň görkez diýdim, ýöne saňa görkezjek, ýa seň eliňe Давай, barmagy давай, я жду, Grup я etjek. жду. Däldir howdy. Ты, ты Aý, şolar перепутал, ýaly, это o у bile. Дилбер, Şuň ýüzüni это у açdyryň. Черныш Ine такое. şörde, Ты şörde original перепутал, ýüzi черное görkezýär. это у нее. Adamyň Ты adamyň original перепутал, ýüzüni это у görkezýär şörde. Черныш Biriniň такое. efirine У goşulanda Черныш original. это Ey, такое, ты tvar, перепутал. zamalçy, блядь, Ты diňle. Original, перепутал, это у Черныш original. такой, у нее у матери тоже такой, наследственное, Эджи сияла. Ey, Да? seret Zalina Это saňa у näçe kişi Черныш jelepdi? такой. Zalina, saňa seret näçe kişi jelepdi? Да. Näçe kişi. Çok Напишите Максат Петир Сомса. Näçe kişi, Hiç kim näçe ýazmaz adam arkaýyn. ýazýar? Aý, hiç kim ýazmaz Ha? arkaýyn. Hiç kim ýazmaz. Давай, görkez maňa Zalina, Эджи. seret Покажи Zalina, мне свой паспорт Zalina, фальшивый. Zalina. Без, без отпечатков Halina garşyma. пальцев. Кто тебе дал такой паспорт? Где Ey, нету diňle. отпечатки пальцев? Diňle, Zalina, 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 Zalina. Porno videoň hemme Петир kişi görsünmi? Сомса. Sen hemme, amyňy hemme kişi görsünmi? Давай, покажи. Görsünmi hemme kişi amyňy? Давай, покажи. Gel onda Telegrama. Öz porno Нет, videoňy здесь и ugradaýyn. покажи. Ýa men bärde görkezip, men efirimi blok etdiräýin. Gel Telegrama. Alga. Hadi koş. Нет, ты здесь и Koş покажешь. diyorum. У тебя нету Ýa men ничего. bärde görkezäýin men Ты иди efirimi свою дочь sen ýaly ДНК сделай, twar ты свою sen дочь ýaly сделай twar ДНК üçin men иди. efirimi blok Иди etdirin. проверь свою Men дочь. häzir Знаешь, как Telegrama снимать gel, ДНК? Telegrama Ты gel, берешь Telegrama слюну, gel, либо Telegrama волос gel, ребенка, либо Telegrama gel diýen. кровь и Jelep отправляешь sus, на sus. анализы. И там Telegrama gel, подтверждается, porno сколько wideolaryň процентов ты emjeň являешься emjeň отцом. ujam gap-gara diňle, Ты emjeň понимаешь ujam это? gap-gara akan Ты şeýdip понимаешь duran. это? Ты Bilýäňmi? понимаешь это, как Вот надо такие делать сиськи у тебя ДНК? есть. Это Вот чей такие ребенок, сиськи у Максат? тебя. Это чей ребенок? Мой ребенок. И Да, чё? докажи тогда, покажи ДНК. Ine dil seret Sapar geldi ine ýazýar şu ýerde. Meselesiz. Içgili wagty gürledim diýdi. Hemme zady boýnuna aldy. Diňle. Nämeni Indi içgili wagty seret. gürledi? Podnimis sюда nawerh. Seret, indi seret Zalina, men saňa Nawerh sюда aýdaýynmy? podnimis, я тебе Seniň говорю. jelepligiňe, A? seniň Tvoýa ejeň jelepligiňe, jelep, Şatlyk seniň Şehiýew eje diýdi muny. jelepligiňe, Şatlyk seniň agzyňy Şehiýew diýdi, men alýanyňa, aýdýan. sen banýada sikişýäniňe, Şatlyk Şehiýew banýada diýdi sikişýäniňe muny. diňle indi wideolar bardygyny men saňa dokazat etjek Daway, bolan. Nirede pokaži, sikişýäniňi пожалуйста. aýdyp otyryn, diňle А, bir это munt. твои Nirede фантазии? Это твои nirede фантазии, sikişýäniňi aýdyp otyryn, Канаткина? diňle bir munçuk. Это Banýada твои sikişýäniňe, фантазии, banýada балабол. sikişýäniňe, kalýan çekip Gülnar durka gelnejeni sikişýäniňe. kim öldürdi? Ýok, seret, Pullaryny banýada, aldy. banýada sikişip Biçara göreniň, aýal banýada sikişip maşgala. göreniň, Saňa diňle doktor gowja. näme diýdi? Banýada, Sen bu banýada, aýaly götürme diýdi banýada, uçağa. diňle, Sen ony götürdün, ana потом Bolýa на men следующий ýaýradaýyn день wideony. Geliň умерла. arkadaşlar. Tele, Да она telegrama на geliň. следующий день из-за тебя Telegrama, умерла, seret, ей не надо было hemme в kişi такси даже садиться. sözleriň А ты, ýöne, hemme ýeri харамзада, эту gaýradyň. женщину Şu потащил jelepligini в dakada. такси. Бессовестный. Ýaýratça häzir Харамзада. wideony. Daý, daý, Näçe baý, adamy öldürdüň sen? Näçe adamy öldürdüň sen? Haram. Балабол. Тахира убил. Наркотики Э, ему что это? покупал. Кто? Маскара. Я подкупал. Watanyň ýüz garasy. Halkyň Что? ýüz garasy. Bally bally kim Maskara. Telegramdan ýazyp goý nomerim bar ama. Mm. Diňle, eee, Ol Zalina. aýal däl hazinem. Zalina, Ol men aýal häzir däl, ol ugraşjak. maýmun. Men, eý senden Çirmiş owadan ol karlik. Ol 100% aýal dilber. däl hazinem. Realno 100% Нормальная seni женщина goýsalar, была бы seret, türkmenlere e, паса- e, 15 seret. тысяч долларов продает паспорт. Daway Уважаемые arkadaşlar, граждане meň sesim barýarmy Туркменистана, şu wagt? если Hawa вам diýip новый ýazyň. нужен паспорт, Hawa diýip обращайтесь. ýazyň. Они Hawa его diýip продают ýazyň. за 15 тысяч долларов. Hawa diýip ýazyň Ol şuny aýal soň, soň bolan bolsa wideosyny isleýänler adamlara hawa bir, diýip ýazyň. bir uçak biletini 5 adama Men bally muň satmazdylar. bilen И gepleşek в häzir аэропорту ýaýratjak такого не wideosyny. было бы. Wideosyny Понимаете? Она ýaýratjak. не aýal Bul maşgala. bul la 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 twarew bulow gutaran jelep Ä. tanaň ady Jelep Alina это Jelep. ты. Jelep это ты. Emlakça awa Твой emlakça Şatlyk Şehiýew berýärler. сказал, что ты Awa продал свою emlakça. маму за E, 5 Şatlyk сотка. Şehiýew dili bilen aýtdy. Men gözüm bilen gördüm sen berişiňi, Да, agzyňy конечно, alyşyňy. ну конечно. Gülüp gülüp goýdup agzyňy Ну, alyşyňy, banýada конечно, sikişýäniňi. ну, Men конечно. ony gözüm bilen gördüm. Sen Давай, давай, görkezdiň говори, bu я весь zatda. эфир Ondan записываю. Завтра консульство будет слушать твой эфир. Записываю я konsulsa. все. Daway bar ber. Да, там Bar ber. фотография будет Мердана Bar ber. Мустакова Bar стоять. ber. Мурат Bar Сейтмамедова ber. фотография будет стоять. Bolly Они men saňa, специально вас men saňa наняли, hiç, чтобы men вы saňa про aýdyp меня otyryn, men hiç zatdan сплетничали. gorkamok. Давай, Diňle. давай, завтра Ýa Maksat консульство Mametgulyýew, говоря. bak. Давай, говори, Ýa говори Maksat про меня. Mametgulyýew. Dur, dur bolma. Давай, Türkçe, говори. Türkçe aýdaýynmy, türkmençe Говори, aýdaýynmy? говори, Haýsy говори, я işiňe тебя ýaraýar? записываю. Э, Bolýa, Ты zapiswaý. Haýsy завтра işiňe ýaraýar? консульство будет в Türkçe, шоке. bolýa türkçe, bolýa türkçe aýdaýynmy, türkmençe aýdaýynmy? Saýla Давай, dilini. давай. Siz ne, siz Karoçe, Türkmen raýatlaryna bir bir uçak biletini 5 adama satdyňyz. Haramzadalar. Adamlar ne? haramzadalar. Uça havalanda galdylar. Ýüzsüz, watanyň ýüz garasy. Şatlyga da barýar Bessowestная твоя wideo. morda. Şat, şat, şatlyga da barýar wideosy. Mm. Давай Hemen, barsyn, ha, Şatlyga da barsyn wideo. Давай, я men жду. boldy arkaýyn ol Давай, şatlyk ony, balabol. şatlyk ony ýaýradyp berer maňa Gülnar mesele däl. gelnejeni kim öldürdi? Saňa doktor näme diýdi? Ol aýaly degme diýdi. Ol aýala uçaga binmek ýasak. Ol aýal даже не должна сидеть в такси. Ты ее специально забрал в аэропорт, чтобы рейтинг gazanmak üçin wideo çekmek. Sen bilýärdiň, что ее не посадят в самолет. Это ты ее убил, понял? Boldymy aýdyp bolduňmy? Харам Boldy aýdyp, настоящий. boldy aýdyp bolduňmy? Ее дети есть. Я тебе детей вытащу в ТикТок, и они тебе в лицо это скажут. Boldy aýdyp Понял? bolduňmy? Boldy TikTok-a Haram. çykarma. TikTok-a çykar men TikTok-a seň porno wideoňy çykaryp bilemok. Ee, Telegrama çykarjak. Boldymy? Içe? Давай, men garaşýan. Altyna da ýaz Murat Seýitmamedow po zakazu Muradu Seýitmamedowu. Altyna da ýaz Murat Seýitmamedow po zakazu Muradu Seýitmamedowu. Altyna da ýaz Murat Seýitmamedow po zakazu Muradu Seýitmamedowu. Altyna da ýaz Murat Seýitmamedow po zakazu. Bilalak ol. Indi diňle Zalina türkçe aýdaýyn seň gruppa et ýaýrat par parasyny. Boldy we ýaýratjaklaý zaýballaý näme etse etsin men tagam bulaý gidip barýan Türkmenistana. Oýun oýnaýan diýýär. Doktor doktor diýýär. Telegram näme adres diýýär. Häzir atsa häzir Aýnaň wideosy ýaýraýşy ýaly muňkam ýaýraýar. Bala akanow ýöne ýüregiňiz bulanmasa menden nä. Men men günäkär däldirin oglanlar. Ýa-ni ýüregiňiz-a bulanýar. Akan Ýaňy özüne-de aýtdym men şo wideony ýaýratmajak boldum. Ýöne özi isledi. Men men günäkär däl. Maksat meň adymdan gepleme. Men seň adyňdan geplämok maňa wideo geldi ho dawno. Men seni goşamok. Men wideony aýtdym. Bu Towar ejeň özi agzyna alýar. Meni günäkärleýär. Men günäkärmi muň agzyna alanyna? Gürlemesin-dä ol. Bar. Her ýerde meni goşýar. A men gülýärlik ýüzüm bar. Öz ýüzüni görkezip bilenok. Aýnaň wideosy diýip, diýmek montaž edip töhmet atýan ekeniňdä. Eý bar-eý ýok bolsana-eý it ogly it. Men saňa jogap berenmaý bile. Sen-ä prosto meň ýanymda güjük. Telegramym 539 293 72 49 şonda bar desem men telegramym şonda. Häzir seň hem wideolaryň bak türkçe konuşuyorum. Zalina Mamedowa sen benim aileme dokundygyň üçin Sen benim aileme iftira atdygyň üçin ben dogrulary paýlaşyjam seniň hakyňda we sen Türkiýede türk emlakçysyny da dolandyryjylyk ýapanyňy da paýlaşyjam ony da paýlaşyjam onuň ses kaýytlary da bar seninle konuşan ses kaýytlary da bar ony da paýlaşyjam we çok sinirime gelirseň ben senin o Jemşit Jemşit lakamly Sapargeldi Babaýew bile beraber ýa-da onuň arkadaşy ile bana arkadaşy berdi bana Sapargeldi bermedi o wideolary bana arkadaşy berdi. Anladyn mı? Onuň arkadaşy benim e, benim arkadaşymdy. O wideolary o berdi. Sen Sapargeldiň arkadaşy ile ýatyp turanyň Sapargeldi içip ýat içip ýatyp galanyna, piýan bolanyna sen baryp başga nemede bereniň hemme zady bar. Düşündiňmi Zalina? Indi arkaýyn bol. Hakykatdan Maksat Musuryň kazýoldygyny boýun aldy gutaran şyhdyr. Düşündiň? Hepsini git şimdi eee Türkiye mahkemesine vereceğim mi? Verebilirsin. Rahat rahat verebilirsin. Ama bir şey uyaracağım. Ben bu ay memlekete gidiyorum. Haberin olsun. Geç kalma. Her yere verebilirsin. Tamam? Şeýlelikde, Zalina Mamedowa ilki bilen öz götüňi gowuja ysga, akanlygyňy zat et, bil. Detdom çykdy, tak, meni goşma. Aýnaň wideosy diýmek montaž edip ýokan etdiň. Maksat inim ýalňyşma sen soň puşman edersiň ertir näme bolsa goý diýip. Ýok goýjak goýjak men o dogumsy kän o jelep gaty kän gürledi o. Degmäýin diýdim goýjak däl diýdim. Adam ýaly aýtdym diňlemedi. Her ýerik barýa maksat maksat zaýbalam etdi ejeň Merdan Mustakowa berdimi gitsin ö Merdan Mustakowyň ýanyna men meni näme goşýa. Berýä olara özleri berýä ondan soň puluny alyp bilmese men günäkär däldirin berendir sikendirler gowy edip. Men günäkär däl a. Seň adyň tutan ýok bärde ol tutdy. Abalako sen Hmm. Bu da e, gowy sözler Dilber bu zatlary alyp goýmaksa şu sukanyň goşsana gruppa öler ýogsa. Ýa oňa sögme Dilber. Gerek ýa özüň bilýäň-ä. Jemşit lakam diýmedi. Bular gowy sözler. Şatlyk Şeýhyýew, saňa bir zat aýdaýyn. Döwlet işgärine, ýagny döwlet wezipesindäki işgärine, diplomat işgärine sen şu wagt nälet töhmet atyp otyrsyň. Döwlet işgärine nälet töhmet atyp otyrsyň. Sen döwlet işgärleriniň arkasynda-da däl, hökümetiňem arkasynda däl. Sen hakykatdan özüň aktiwist. Ýakynda diýdiň-ä, žalbaňy ber, näme et, Görersiň kanunyň nähili işleýänini. Sen kanun işlänok diýip görkez maňa hiç kim diýip hiç zat diýip bilenok diýip görkez. Menem gözüňe basyp Türkmenistana baryp görkezeýin. Hany senem o oýnuňy görkez. Azim Mammetgulyýew meň jigim bardy eýýäm Türkmenistanyň içinde düşündiňmi? Düşündiň? Oýnuňy görkezip bildiňmi? Görkezip bilmediň. Sik görkezersiň sen ýaly çort balabollar hiç ýerde-de söz ýöremez düşündiňmi? Düşündiň? Çort, gawno. Bar indem sikdir şu ýerden. Eý, gowy edip sikipdir öýtden Zalinany, gowy edip biri. Her kim bir hossary bar-da diýýär. Ýa, Hazyna sen bilmeýän zatlaryňa neme etme. Hakykaty aýt diýýär, bar görkez diýýär. Boldy, boldy. Kozýola şatlyk diýýär. Ýa, doganlar, eger suratyňyz bar bolsa ýazyp oturmaň, şatlyk pizde kozýol eje, suratyňyzy goýýar. Wagt gelende seni açko dikýän garaş, az galdy saňa. Eý, diňle, balabol, sen Türkiýä gelip bilmeseň men Türkmenistana barýan ýakynda. Düşündiňmi? Oýnuňy alsa-da görkez. Şu aýyň, şul aýyň soňa, soň günlerine garaşyber men barýan Türkmenistana. Oýnuňy alsa görkezsene bam. Çort bilet. Ejeňe näçe gezek sögdi azim. Näme edip bildiň çort. Boş sen. Jaň edip. Saňa adam ýaly görüşjekmi-aý huý diýip sögünende-de hiç zat diýip bilmediň. Sesiňi zapis etýän häzir be gerekli işgärlere berýän diýip ony gorkuzan bolýaňmy? Çort. Mämekulyýewlerde onýalyk zatdan gorkýan ýokdur düşündiňmi? Balabol bilet suka. Dedomşik bilen. Gawno. Sen ýaly gawnolar açkoda oturandan soň illerem açko diýip düşünýär. Ejeň gullugam edip bilmänsiň iwaly. Ýeriňe siýip kamsawat bolup çort balabol diýýär. Sen nemäňe gürleýän bolýaňaý? Gürle, gürlejegem Tejen diwiziýada barypsyň. Ýeriňe siýip-siýip bile. Edildi syçyp gaçdy arandy. Häzir men şol Azymyň sesini goýjak, çort. Oglanlar şu ýerde 74 adam bar. Sesim barýamy, hawa ýa ýok diýip ýazaýyň-da aşakda. Barýa. Häzir men Azim, Azim meň jigimi tanaýaňyz dogry dälmi? Hemme adam tanaýaňyz paçti. Şo şu çorda ine men size dokazat etjek. Şu çortlar ine şol şatlyk size. O pizde ahuýiçinli diýýäniňize bar-a jaň edip ýüzüne-de sikdir baý tanaýaňmy diýip öçürip goýan adam. Kozýolow bulaw ejeň özüni urdurjak bolup pul aljak bolýa. Seni mende berjek. Häzir o sesem goýjak dogan. Çort diňle, Azim sen ýalaklary ejeň. Barsana Mara. Sen geçenki gezek Mara barlaňda ejeň. Ýalňyşypdyryn men. Ýene-de baryp bilseň bolýa. Men Aşgabada barýandyryn bu gezek. Düşündiňmi? Kak raz maglumat gerek. Goý goý maňa geregi şol kak raz. Ine sen kozýollygyň ine 74 adamyň üstüne tamam sen kozýollygyň hemme kişi bilýär çort. Sen ýa balabollar men diňlärmi? Sikdirligem bilýäň. E, Zalina, diňle. Gowja agzyňy al. Düşündiňmi öňki ýalyjak. Öňki işiňi dowam et. Düşündiň? Maňa getirip bundan o şatlyk ýaly kozýollaryňy getirip meň üstüme neme eden bolma. Maňa sikime-de däl o mundan kozýollar. Men barýan ýaňy Türkmenistana. Ay siz o şatlyga ynanyň o men somsa iýdim diýip düşüneldem. Laçyn salam aýt meň bilen bolan gijesi hakda aýdyp bersin. Boldy boldy hökman aýdyp beren. Bu zatlary hökman aýdyp beren ýüzme ýüz geleňde. Aşgabada gelersiň aý balabol. Çort. Eý, Baky, eşidýän bolsaň alsana şuny. Baky, eşidýän bolsaň şuny efir al. Diňle ine söz berýän-dä, ýakynda barýan şul aýyň soňuna barýan. Hemmäde-de dokazat etýän ejeň bu çordy. Men geçenki gezek prostительny borla ejeň biderek gerekkä kozýola diýip ýanmaýyn diýdim men bu huýet etdi. Men häzirem Aşgabatda gutaran diýýär. Ejeň sykaryn ýöne Aşgabatda bolmasaň men baran günüm düşündiňmi? Internedim çekmedi beýläm çekmedi başga zat däldir düşündiňmi? Barýandyryn men. Indem oýnuňy görkezdir şu Aşgabatda düşündiň? Öňem o näme eýle beýle. Indi sikim başararsyň dogan. Düşündiň? Barýan men Aşgabada ýakynda. Özem seň üçin barýan. Düşündiňmi? Gowja diňle şu sözümi. Özem hemme kişem şaýat şu ýerde. Men barýan ýakynda. Sen çort, men Aşgabada barýan ha, sen Türkiýä gelip bilmediň. Ýöne men barýan, görüşseň bolýar, gorkman gel, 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 geldiň ýeter diýýär. Ejeň, barýan men mesele däl, men Aşgabada barýan, men Aşgabatdan ýa nemeden gorkýan zadym ýok. Men saňa aktiwistem däl, watan dönügem däl. Men saňa eýlekem däl, beýlekem däl, düşündiňmi? Suka, öz ýurduma barmaga gorkmakdan, düşündiňmi? Barýan men. Şul aý nesip bolsa, şul aýyň soňuna barýan. Özem barjak günüm bir gün öňünden efir açýan aeroportda biledimem zadymam. Sikerin ýöne geçenki ýalak meni gören ýaly men sen meniň bilen Aşgabatda-da görüşmediň, Balkanda-da görüşmediň suka. Men baramda Balkana bardym. Ondan soň Aşgabada bardym. Sen ka budda meň öňümden çykan ýaly gelmedik ýaly edensiň düşündiňmi? Sikerine kozýol kimdigi belli ejeň. Bir baraýyn. Näl oýun görkezilýäni görkezjek. Balabol nişýasny bilet. Bir barsam bolýa ýakynda barýan men. Inşallah uly sözi toba. Ýöne baramda çykdyr öňümden ejeň sikerin ýöne çykmasaň düşündiňmi şo ejeň mazaryny görkezjek diýdiňä Azyma gel Daşoguza gel Aşgabada diýip çagyrdyňa kozýol. Ine men Aşgabada baramda sikerin ýöne çykmasaň. Kowuş ýaladan men saňa ejeň sikin kozýoly. Bir barýan men, bir baraýyn oýnuňy görjek men şonda. Nesip bolsa. Ene näçe şu gün aýyň näçesi? 12-si. Sanaber, göni 20 20 gün däl o. 18 günden men aňyra gitse 18 günden Aşgabatda düşündiňmi? Men ýöne Aşgabada baran wagtym kim boşdugyny görkezjek. Özem wideo çekip gitjek şu ýerden giden wagtym. Kozýol, balabol bilen. Sen hökümedi gorkuzyp dogan näme hökümede garşy gitdirýäň biderek. Doganyň illeriň bajysyna dejesine degip huý bile balabol bile hökümedi ýigrendirýäň. Sen kozýol atsa ilki bilen hökümediň duşmany sen pidir bile. Men gürlän bolýan men hökümedime prezidentime diýip. Çort, sen pizdesiň-a, Aşgabada gelejeň, näme etjek azyma gürlediň-a, ýakjak bolduň azymy. Men barýan Aşgabada, ýöne sen ýaly kozýollara jaň etmeýän. Men gitjek wagtymy hasapla, wagtymy, sagadymy hasapla, üç ýarym sagatdan soň Aşgabada düşýän, düşündiňmi? Huýylla bile. Düşündiňmi? Gowja diňle meni. Süzmede jogap berdir doganyň sikeýin bormy huý blýat sen boşag doganyň sikeýin çort sen. Sen lýuboýam tanaýa ejeň sen ýöne senden gorkýarlar bile. Hawa, şu barada etdi, hökümeti günäkärlän bolýarlar. Şu huý pilot doganyň siken hökümeti prezidenti ýigrenji görkezýär, mraz bilet. Bir baraýyn. Barýanam men ýakynda. Diňläň-ä. Şu ýerde Türkiýede garşy çykýanlar maňa. Meni ýigrenýänler. Size-de aýdyp goýan. Men şul aýyň soňunda eýýäm men Türkmenistanda bolýan. Ýagny ýigrimisine çenli wagtyňyz bar. Soň men gidenden soň wakyrdamaň. Men gelýän ýene-de, ýöne bir-iki aýdan gelýän. Wakyrdamaň. Gürleşjekmi, görüşjekmi ýüzme-ýüz. Duhuňyzy çatýarmy, geliň. Duhuňyzy çatanokmy, götüňizi gysyp oturyň. Watan dönüklerine degişli şu. Düşündiňizmi? Nyrh soraýanlaý soraýanlaý hä öli üstüňe siýerin sen geläýdä hitrowka zaýa zaýa ulag ejeň uraşma dogan sikeýin gelsin ejeň wes Türkmenistana men dakazat etmesemdä sen huýylwadygyňy meňem adym Maksat dälmi sen huýylwa sen iliňden hiç zadam gelenok barýan ýenede Aşgabada ejeň sen kim ol sen hökümetmi sen prezidentmi huýylwa bile Men saňa sögýän, men hökümete-de sögemok, prezidente-de sögemok. Ýöne sen ýaly huý piloda sögýän, sen ýaly kozýola-da sögýän. Soragyň barmy? Çort. Bararyn men. Ejeň senden o. Gorkan gorksun o ejeň. Taşşaksyran taşşaksyrasyn sen ýaly çorda. Ana öňki oýnuňy edip bilýäňmikaň huýylla bile. Ejeň ölmedik ýerine mazary diýip ejeň utanow sen-ow öli özüň aýtdyň-a ölmedi meň ejem diýip. Soňam ertesi günem gidip Azim sögündi welin bir mazarlyga baryp öz ejeňi öldürdiň-ow çort. Men kanalym blog edenok birinjilik bilenem. Ikinjilik bilenem ine meň kanalym dur. Maňa o kanal gerek däl, maňa efir açyp bilemokdym men ondan. Men oňa gerek däl, maňa mätäç däl men o kanala. Onsoňam bara çort, diňle, meň kanalym dahuýadan kän, düşündiňmi? Şatlyk sen atak opşymy diýä. Düşünmedim. Wah ejeň jelep bolmaly däl ekeni. Özi aýtdy o ejem diýdi. Te näme? Ejem näme diýdäý? Te tebip tebip diýilýärmi? Näme diýilýär watandaşlar şoňa? O izliçit etýärler ha, dermansyz zatsyz. Näme diýilýär? Jaň et diýä. Kozýol nomeriň ýapyk-eý, çort. Tebip diýilýär, hawa. Tebip, karaçy tebip bilen meň ejem, tebip onda da ejesini e, näme edipdir? Çort bilen. Öz ejeňe jelep diýip gördüň, öz ejeňe öldi diýip gördüň, öz ejeňe doganyň sikeýin iň soňky sözleri diýip gördüň. Inden soňam internete çykyp gürleýäňmi sen eý, mraz? Ha? Ejemi alyp gitdi tebip, kow edip sikdi diýdiň äreý, huý plýot bilen. Näme gürleýäň-ow, çort? Özüň gürlediň bize ejeňe sögmek gerek gel sen öz ejeňe özüň sögdüň-ow. Gandon bile. Salam Baýram. Suratyňyz bar bolsa ýazmaň oglanlar. Kozýolow bile özi suraty paýlaşýar ejeň. Gel-ow görüşeli diýseňem gelişenok bula Aşgabatda. Ejeň maňa ugradan golçlary bar, baran oglanlar doganyň sikeýin urmaga bardy şo türkdäkileriň ejesini sikeýin diýen. Ne? Şonda şo gün adam ugratdym men muň ýanyna üç oglany. Ejeň kozýol bile satypdyr-a bula. Öz öz dili bilen aýdyp berdi ony. Ejem podpiskalardan baýdan ey ejem baýnamaýaň o sen ogza o. Bir garaş baýnamaýaň. Eý maňa sikmedi däl o bu çorda. Şatlyk. Da otura şul efir meňki diňle. Sen uzak baýnamaýaň. Gaty uzak baýnamaýaň. Şo gürleýäň-ä hezil edip ejeň men ahuý içinde. Sen çortlygyňy men dokazat etýän Türkmenistana baransoň. Düşündiňmi? Düşündiňmi, balabol? Podpisasiýa edip goýuň, men barýan. Ine şu ýerde 70 adam bar-da. Podpisasiýa edip goýuň, hemmäňiz edip goýuň, men barýan men Türkmenistana. Adin çort barýan men şo taýk. Şul aýyň soňuna barýan men Türkmenistanda eýýäm. Şul aýyň soňunda men Türkmenistanda mesele ýok. Şunuň çortdugyny görkezjek, şunuň hiç kimdigini görkezjek size. Ejeň. Ejeň gezek wah sen ýaly çortlary paşýat etmeliler sen ýaly çortlary sikip taşlamalylar onuň siki. Sen bir öňümden çyksaň bolýa ejeň. Bir öňümden çyk hudaý bar. Gitmeli bol. Näçe ýyl basylmaly bolsada şu gezek basylaýjak. Bir öňümden çyksaň bolýa. Allajan öňümden çyksaň bolýa şu gezek. Barýan efirem açýan men. Mesele-de däl. Bir baraýyn men Türkmenistana barýan ejem. Men saňa özüňe hökümet diýmäge öwretjek, watan diýmäge öwretjek garaş. Bir baraýan men. Men uzak däl men ejeň. Aňary gitse, aňary gitse şul aýyň soňy 31 diýip hasaplaý. Bolýa, bolýa, men barýan eje. Ýöne sen şo gün çyksaň bolýa öňümde. Nidaý bok çyksaň bolýa. Götüňde ba oglunyňam çagyr dogan. Düşündiň? Basylaýja eje, huýnýa. Birjik, aý nä öldürjek bolýa, nädip öldüreýin-ow bu çorda. Ejeň samolýoda pyçak saldyranoklar-a ejeň. Pyçagy salyp arkaýyn gitseň bolýa-da. Ýa jyn huý topulan ejeň sikeýine. Bir çyksa bolýar-a öňünden. Şo gün çyksa bolýa. Indi öňki maksat ýokdur-a. Kozýol. Hemme zat mirny putýom eder ýaly öňki maksat ýokdur. Şatlyk men erkek oglan bolsam özüme. Ýa men ba, e, bu pikir etde diňle Şatlyk ejeň siken gandon diňle gowja diňle meni. Men türkmen e, sen Türkiýä gelip bilmediň a barýan barýan diýip ha. Men geleniňe garaşdym diňe. Bir gelmezmika diýip. Düşündiň? Ýöne men barýan şu gezek. Men barýan, ýene-de men barýan. Ýöne öňki ýaly paşýada ýokdur saňa, mraz. Düşündiňmi? Bir baraýyn men. Nesip bolsa. Allajan tersini etmese boldy şo gün. Öňki ýaly paşýada, öňki ýaly şatlyk bor, bagyşla diýeniň üçin paşýada ýokdur, öňki, öňki zatlar ýokdur indi. Agzyňa sikip, götüňden çykarmasam hasap däldir. Bir öňümden çyksaň bolýa. Ýöne sen pikir etme, men Türkmenistana baryp, Aşgabada baryp, öňümden görünmeseň, men Mara giderin. Mara, ondan soň men Aşgabada gelerin öýtme. Sen özüň gelersiň Mara. Düşündiňmi? Her günem Maryda sen hakda wideo çekerin. Seni zaýaňy çykararyn, düşündiňmi? Marlary tanamansyň sen dogan, gandon. Men geçenki gezek sen kimdigini tanajak boldum. Kim bilen swýazyň bar, kim bilen gepleşýäň, kime näme etýäň, kime işleýäň, şony biljek boldum, ýanynda gezdim ha. Men ýöne pikir etmediň, maksat ýene-de geler, götüme siker diýip. Seň bilen her görüşen mundum ejeň siken ýüzüň myrlagyň döwesim geldi şo günler. Bar durmak sökgese şu zagranyňy al Türkiýä gir bärdäki sud işleriňi bitir ondan soň ýene gitýäň sen gün bu gün däl eger sen şuň bilen görüşmeli bolsaň hökman görüşersiň Danymamet öz ýoluňa badak salma diýip her gün şeýdip özümi uspakoýt etýärdim. Türkmenistanda wagtym. Ýok indi dogan siken bärde dyndy indi. Ýa Dilber ejeň Boldy la ýetik la ýo zaýbal boldum la doganyň siken utkasy bilat. O Türkmenistan watandaşlaryna, türkmen watandaşlaryny gorkuzyp bu huýylla näme özüne hökümetdir öýtýämi? Sen näme hökümetmi, mraýs? Sen näme prezidentmi, hä? Sen näme watanmy bile, suka? Hä? Saňa sögen watan dönügi bolýarmy? Hä? Utko. Sen utko, sen ispolzun prezerwatiw bilet. Nihrna sen hiç zat. Ýöne men seni tanyşsaň biljek boldum. Sen hiç tanşyňam ýok eken doganyň siken gitdi. Barýan, barýan. Az galdy. Gaty az galdy. Sanlyja gün galdy. Men ulaşmak islämokdym muny ýaly zatlara-da. Sen huýyla gaty gaşandyň ejeň. Sen ýalaklar sikmeseň, sen ýalaklar köpelýär doganyň siki. Sikip öldürmeli sen ýalaklary. Baramda. Bu meň jigime degende bolýa pizdes ejeň. Ahuý içinde dili bilen a. Suka bile. Bir garaş sen. Zapis ede bar ertip berýän bolsaň arza ber. Sen ýaly utkalar sikimede däldir düşündiňmi? Zapis et, zat et. Günde prokuratura ylgaýanyňam aýdyp ber watandaşlara. Utka. Gördümi şol? Men sesim barýarmy men şu wagt telefonyma bir zat boldy. Aşakdan ýazaýyn-da. Şuň gowy diýesim gelýär-de şu mraza. Men sesim barýarmy aşakdan? Watandaşlar, şu wagt men boş gürleýän ýalydyryn ha. Gaty erbet boş gürleýän ýalydyryn ha. Ýöne degmä degdi bu suka. Gaty erbet degmä degdi. Barýan men. Nesip bolsa. Ine podpisasiýa edip goýuň şu kanalymdan aşak. Men ýaňy Zalinaň nemelerinem şoň üçin görkezmedim. Ýogsam bärdenem görkezjek. Şatlyk Şyhyýew özüne hökümet diýen, özüne prezident diýen, özüne watan diýen, watandaşlary gorkuzyp, e, suratlaryny goýup hökümediň işgäri ýaly görünýän Şatlyk Şyhyýewe diýen men şu gepleri. Düşündiňizmi? Indi hemmäňizem podpisat edip goýuň. Indi Alla bar, söz berýän-de. Allajan garamapsyn. Indi Türkmenistana barýan men. Nesip bolsa. Inşallah şo güne ölmän ýetsem bolýa. Şo gün men barýan men Türkmenistana. Äý, bu arada munam ýatladaýyn. Äý, huýpilot aktiwistler bärdäki meň pizde ahuýçyny seň wagtyň bar diýýänler. Sukalar diňläň gowja. Meni gaty gowy diňläň, o sizem diňläň. Görüşjek bolsaňyz şu wagt görüşiň. Düşündiňizmi? O prezidente garşy bolup näme eýle beýle diýýänler. Sen ara diňle suka sen eýlekileri gorkuzyp men men seni gowy tanaýan-ow diňle gowy fyşyrdy sysyrdy gelýän däldir-ä şu wagt ses erbet gelýän däldir normalny barýamy şo suka düşnüklije bolsun-da her bir sözüm her bir nokatdaky sözüm ýazaýyň aşakdan-ow diňläp otyrsyňyz barýamy meň sesim normalny. Sesim barýamy hawa ýa ýok diýip ýazaýyň kyn bolmaýyň. Ha barýar eken boldy şo. Maksat konsulstwa işe giräýeli bizem ýatyp iýip içip. Diňle konsulstwa işe giresiňiz gelýän bolsa men konsulyň işgäri däl birinjilik bilen gidiň Türkmenistanyň hökümetinden talap ediň ony giripjek diýip. Ýok, men telefonym birazjyk neme etýär-de, şondan soradym. Wandam gadyň habary barmyka zatdan. Indi diňle, Şatlyk. Gowja ýadyňda sakla. Şu iýul aýynyň soňlaryna, 25, 26, 27, 28, 29, potolok 31, haçana bilet tapsam bolýa. Şo gün dosadka çykjak. Gowja diňle, suka. Gowja diňle meni. Men Türkmenistana barýan-da. Öňümden Pil Mahmudyň galsa-da çykar, düşündiňmi? Men barýan. Özem az galdy, günümi barmaklap sananýar. Suka, seň üçin baryp otyryn men. Ähli işimi güýjümi taşladym men şu wagt. Barýan, nesip bolsa, Allajan tersini etmese, janym sag bolup dursa. Janym sag bolsa boldy, özüm bilsem boldy şo gün. Şo gün men barýan. Şo gün meň öňümden çykmasaň sen iň soň balabol huýpilotsyň. Sen maňa diýýäň ejeňi somsa satdyň. Seň ejeňe men näçe gezek sögdüm huýpilot blat. Gandon. Diňle. Pçila. Gowja diňle meni. Sen iller senden gorkup biler başgalar. Indi hawa diýip sesim barýamy diýip diýemde şolar ýazman biler. Ýa men o boksýor ýa neme M-adindaky oglan däl ol. Men ol däl men sözümi üýtgetmeýän seň huýpile üçin. Düşündiňmi? Bararyn-a, öňümden çykdyr. Pikir etme men seň adresiňe baryp urup gaýdaryn. Ýok, öňümden çyksaň bolýa. Düşündiňmi? Barýan. Özem şo gün efir etýän. Sikerin ýöne podpisatsa bolmasaň. Düşündiňmi? Huýpilot. Barýan, öňümden çyksaň bolýa. O gün seň ýa ajalyň, ýa soňuň bolar. Ýok, men Mara bararyn-a. Ondan soň men seň ýanyňa belerin diýip pikir etme, sen Mara gelersiň. Götüňi sikilibem yzyňa gidersiň. Ol wideonam çykaran men tiktoga. Ondan soň meni alyp götüne soksunlar, turba soksunlar, maňa sikime-de däl, düşündiňmi, kozýol. Düşündiňmi? Bala bol. Gowuja eşit meni. Senden türkmen watandaşlary gorkýar. Gorkýandyr hemmesi. Men gorkamok. Men gorkjak bolsam, ilki bilen ölümden gorkardym. Çünki men bärde hökümediň tarabyndan çykdygym üçin duşmanym känräk bärde. Diňle ýüzümi açyp aýtdyn. Bar gitdän kozýolla ejeň prokuratura ber öňünden öňüňi al onuň siken ajalyňa eliňi bulaýaň sen suka. Öňünden hemme zady al. A sen prokuratura berýäňmi? Ota kinodan aldym bu sözleri. Diňle suka. Seret, men Maksat Mammetgulyýew. Maksat Mammetgulyýew. Men saňa açyk adresimi berdim, suka, sen damaşyny aýlatdyň, pahany gorkuzdyň. Men men kakam däl, men kakam dogry demede öz ogluna ýamanlyk gelmesin diýip bir zatlar aýdandyr seň üçin-ä. Indi diňle, suka. Men saňa otkryt aýtdym. Meň adresim ýene şol adres. Men barýan. Mary şäher, A. Nyýazow şaýoly, 67 drob 2, kwartira 37. Ýene-de aýtýan men saňa adresimi gizlämok. Gelip bilseň bolýar ýöne şol adrese Şapaga. Şapak diýilýär gysgaçasy. Şapaga gelýäň. Bolýa, bolýa, sen şon ýaly pikir et, sen şon ýaly gürle suka. Sen şo gün gelip bilseň bolýar ýöne. Seret men saňa aýdyp otyryn. A. Nyýazow şaýoly, 67 drob 2, seret A Nyýazow şaýoly 67 drob 2, kwartira 37 dir. Gowja ýadyňda sakla. Şu sesimi zapis edip goý. Gerek bolar gelersiň-ä ejeň, bizde ejeňi sylaýaň-a sen. Ahoý sen ejeňi sylaýaň biz ejemizi sylamaýan ýaly gürlediň-ä. Suka. Tapady ýok, öňümden çykmaga duhuň ýetmese sen adresime gelip bilýäň-ä, mesele däl-ä sen Türkmenistandaky watandaşlaryň ejesiniň kakasynyň öýüne baryp bilýäň-ä. Sen üçin mesele däl-ä, gelsene meň adresime suka. Meň özüm barýan, ejem kakamam gerek däl saňa. Meň özüm barýan, men geli baramda Şatlyk bagyşla diýenimi gürletsene meň. Ejeň gamyny gürlän men türmä girerin, ýöne seň ejeň siken sen ýaly huýpyladyň. Sen ýaly huýpyladyň, sen ýaly balabolyň, sen ýaly eşegiň. Ýo, Şatlyk bagyşla diýip, men Hudaý bar. Men ol men ol söz meň agzymdan hem çykmaz, hiç zadymdan hem çykmaz. E, sen huýpylat, meň öňümden çyksaň bolýar. Men garaşýan, şo güne garaşýan. Özem men öňünden aýdyp goýan. Men saňa ýene-de aýtýan, men saňa aktiwist ýa prezidente garşy ýa eýle-beýle däldirin, men ol däl. Men o däl. Sen pikir etme. Maksat Türkmenistana bar barmaz indi gorkýa näme. Ýok, men barýan Türkmenistana. Imенно öz ýurduma barýan. Öz ýurdum ata watanym Ögöbek dag ganymyň daman ýerine barýan. Oýnuňam görkez. Watan dönükleň öýüne baryp enesiniň emdirýän olaram seň watandaşyň bolsa onda seňem Diňle! Watan dönükleriň öýüne barýan, näme etýän, maňa ony ýaly fufla gürleme, düşündiňmi, mraz? Maňa ony ýaly fufla gürleme. Maňa ony ýaly fufla gürleme. Watan dönüklere barýan näme? Maňa ol gyzykly däl, maňa Alişerem gyzykly däl, Soltan Jelebem gyzykly däl, maňa eýlekem gyzykly däl. Maňa gyzykly sen şu wagt. Danyma men gyzykly. Men seň üçinem baryp otyryn Türkmenistana. Düşündiňmi? Suka. Düşündiňmi? Gowja diňle. Düşündiň? Men hiç zadam çekemok. Men çek Hä, çekýän çilimim Lark Blow-ne. Başga hiç zat çekemok men. Hudaý saklasyn. Ýa Dilber diýjek o zaýbalam etdi o doganyň ske. O her bir watandaşy gorkuzyp, her bir watandaşyň öýüne barýar. Kim o bu suka? Bu watanmy bu hökümetmi? Kim bu? Bu prezidentmi? Kim? Zaýbal! E şundan gorkýanlar o ölsün o asylyp o. Şundan gorkýanlar ölsün asylyp. Kim bu? Şun ýaly pidorlary galdyryp daşary ýurtda eý hökümet beýle, hökümet beýle diýýärler. Kim bu? Hiç kim o bula. Gorkýarlar Dilber, realno gorkýarlar. Hiç kim bu. Hiç kim, nol. Это мы знаем, ты тоже знаете. Öýüne baranlary samsykda maksat öýüne baranlary burnuň içinde seret akdy. Diňle Şatlyk, Şyhyýew saňa ýene-de aýtýan Zapis et, aý ho, zapis et, bar prokuratura berjek, ber, ber, maňa tapady ýok. Niräk berseň ber, men seň öňem içeňe sögünip Türkmenistana bardym, indem sögüp barýan. Düşündiňmi? Men saňa ýaňam aýtdym, ýene-de aýtýan. Graždanin Türkmenistan Dilber Abalakow Eý, Zalina sen agzyňy alanyňdan utan. Ilki bilen agzyňy aldyň-a, o şlýopni menýa diýip sikdirdiň amyňa. Amyň dili çykyp gidipdir o sikdirip sikdirip. Sen bir gürleme Zalina. Kim gürlese sen bir gürleme. Pul berseler hemme kişiň ýanynda sen. Pul berseler. Düşündiňmi? Zalina sen bir gürleme. Men Türkmenistana baraýyn. Ilki bilen şu huý pilot bilen düşünişeýin. Men şu Şatlyk Şahyýew diýip bir gandon bar-a, gandon. Bäş türkmen watandaşlary şundan gorkýar-a. Men şulary dokazat etjek şu hiç kim nol nol ow watandaşlar nol nämesini bolýa suratyňyzy paýlaşýa siz şuny galdyrmaň siz şuny galdyrýaňyz siz şuny adam eden ýaly etýäňiz bokdan siňek kärnaý normalny gurlaw. Hekimede däl. Ýene-de aýtýan, türkde, Türkmenistanyň hökümetine, Türkmenistanyň prezidentine, Türkmenistanyň Watanyma, baýdagyma dil ýetirenler gelsin garşyma. Men Şatlyk sen däl-o sen ýaly bal-bol edip Türkmenistanyň içinde gürlämok. Men aýdyp otyryn, ýene-de aýtýan, men şul aýyň soňuna çenli wagtyňyz bar. Hemme kişä degişli, men şul aýyň soňuna çenli wagtyňyz bar. Erkegiňiz bolsa gelip bilýär. Düşündiňmi? Hazyna dostum Nä list bolanda o türkdäkileriň ejesini sikeýin diýende köpüňiz barýaňyz-a şoň efirine senem türkdä o hazyna sögüşmäli-le bratkam bolýamy. Ejeň türkdäki aktiwistler gelsin maňa türkdäki aktiwistler gelsin türkdäki e babo diňle men barýan ýanyňa diýeňde 539 293 72 49 efirde gerekgen 539 293 72 häzir konum atýan häzir gelsene brat şu prezidente garşy bolsaň hökümete garşy bolsaň ýurdumyza garşy bolsaň, watandaşlary nädogry ýola eltip, gazanýan pullaryny pagyş etjän bolsaň, gel ýanyma geläý how. Pažalsta gelip bilýäň, görüşip bilýäň. Men lýuboýyna-da aýtýan. Men gizlenemok, men näçe ýyldan bäri çykyş etýän. Düşündiňizämi? Düşündiňizmi? Zakir bilen men görüşemde gaçamok, meni satdy kozýol biri. Biri satdy meni mende. Düşündiňmi? Men Zakir, men Heý, men Sefakoýda otyryn-ow, men arkaýyn gezýän-ow. Sefakoýda, Inönü mahallesi diýen, men otkryto, otkryto, otkryto adresimi aýtýan. Düşünýäňizmi? Men gorkamok. Düşündiňizmi? Men ataýyn konum sen geläý erkegä sende. Siz ýalak çortlaryň konumyna baryp baryp menem polisiýa gitýän diňe. Düşünýäňizmi? Erkek bolsaňyz geliň görüşiň. Eý sen gürleň kezal iki sany türkmeni baraňda polis çagyryp deport et. Ine diňe şuny ýaly deport etdirdiň. Ýa eýle etdirdiň diňläňä. Doganlar, aktiwistler Nurmuhammet Annaýew, Eziz Mammedow, Aliş, pardon, Dursoltan Taganowa, ýene-de 15 sany anonimni diýýärmi, näme diýýärmi, şu türkleriň bir diline bir zat aýdýarlar, men arza ýazdylar. Men kozýollar, men hiç kime arza ýazamok. Men bir ýazanym Zalina Mamedowa arza ýazdym, onda-da tapyp bilmedim. Ýer tapan bolsam ýyrtjakdym ýeriň gamyny. Ýöne tapyp bilmedim. A, şoň üstüne arza ýazdym. Çünki wapşe huýet etdi, huýeliç etdi, şunça et diýmäýin borlaý diýip nemedemde. Düşündiňizmi? Men çort däl, men aýal maşgala. Aýal maşgala bolsaň otur-da, dogan. Näme işiň bar? Türkdäki Ant içdi, znaçit, degişli bolanlara dyr, degişli bolanlara degişlidir diýen sözi diýýär. Balam o türkdäki hemmesini diýdi. Türkde erkegem ýok. Dawayçy dostlar, gerek däl o. Düşündiňizmi? Maňa gerek däl onýa zatlar. Dawayçy öz özüňizi aklajak bolup gürrüň gerek däl. Şatlyk türkdäkiler hemmäňize sögdi how. Türkdäki hemmäňiziň ejeňize-de sögdi. Türkde erkegem ýok diýdi. Gaýrat ediň how. Gaýrat ediň. Doganlar sizdir. Şu özüňizi mazgiňiz şu şatlyk bilen gidişmäýin diýýän bolsaňyz gyrada oturyň ýazyşma. Ýazmaňam gerek däl. Ýöne gaýrat ediň diýen sözüne diýmedi diýmäň. Diýdi muny agzyndan çykardy. Ýesli agzyňdan çykdymy jogap berjeksiň diýip garşysynda durup bilmeýän bolsaňyz onda gürlemäň gaýrat ediň. Düşündiňizmi? Türkdäki türkmenleriň ejesini sikeýin diýende hemmäňiz agzyňyzy ýumup durňyz. Men garşy çykdym oňa. Düşündiňizmi? Men garşy çykdym Şatlyk Şeýhiýewe. Galanyňyz garşy çykmadyňyz. Sebäbi siz pikir etýän Şatlyk hökümet, Şatlyk prezident, Şatlyk prze näme eýle beýle. Eý, balabol suka, podpisasiýa ediň men häzir goýýan şol wideony. Maňa mesele däl, meň ýanymda ikinji telefon ýok şeýdip görkezer ýaly. Düşüniňiz dälmi? Şonuň üçin gürlemäň. Gaýrat ediň. Men goýup bilýän. Podpisasiýa ediň, men goýaryn. Men podpisçik. Diňläň doganlar, siz pikir etýäňiz. Onsoňam şuny ýaly 14 sany almaz atypdyrlar. Ma almaz ýa beýle-beýle atmaň. Men şu wada çenli, ine şu wada çenli ine men ýüregimi aýtýan, dogrymy aýtýan. Isläň ynanyň, isläň ynanmaň. Duşmançylygyňyz barmy? Garşylykly görkeziň. Ekranyň arkasynda däl. Azan aýdyp otyryn, azandan and içjek. Men öz türkmenim üçin şu wagta çenli çykyş etdim. Dogry men prezidentimi, hormatly prezidentimizi, ýurdumyzy, baýdagymyzy sylaýan, hormat goýýan, başymyň üstünde. Ýöne men öz watandaşlarymy ondan hem beter sylaýan. Çünki bärde hemmämiz, mine men-ä liçnam realno aýdaýyn, men aýraçylykda ejemden Dolban üçin wagt sarp etseň azan okanýady. Ýa Dilber boş bersene. Ýani Şatlyk diýen bolsa diýşi ýaly efirde yzynada alar hökümet bolsada amma uzakda hiç zat edip bolanok. Bolanda hazyna şeý diýdäň goý temany ýap şeýlelikde. Ýöne diýmedi näme etmedi and içdi zat diýme gerek däl brat daway realist bolaly ho birazjyk bolmasa watandaşlar realist bolalyň doganlar gaýrat ediň realist boluň ho. Men Bile, realno, meň ejemjan käbäm meň meň ýaranok, dogry, meň ýarawsyz käbäm. Düşünýän, ýarawsyz, bärde men balamut gülkünç zat aýtmadym. Dogan, gaýrat et, gülmek gerek däl bärde. Meň ejem ýarawsyz. Men barýan men Türkmenistana. Nesip bolsa, ine azandan aman ditjek. Eýtýän, beýtýän barýan men. Şul aýyň soňuna barýan men Türkmenistana. Türkmenistana barýan kimiň ejesini sikmelisini öwretýän men saňa şatlyk agzyň bilen sögüp kimiň ejesine kurandan ant içmäge öwretýän men sen däl men barýan diýen indi azan aýdyp sen kurandan ant içdiň mukaddes kitapdan ant içip alla ýalan sözlediň seň eliňde ýok zatlar bar diýdiň ýöne ine men mukaddes zat azan azandan ant içýän indi azan aýdyp otyr eşdilýär dälmi şu wagt türkiýe wagtynda azan aýdylyp otyr hemmäňize eşdilýärmi ýanyňyzdaky metjitlerde Hawa ýa ýok diýip ýazaýyň-ow, şolam bu kynmaý? Şony kyn däldir-ä watandaşlar ýazmak. Men ýüzümi ýapýan, ýalňyş düşünmäň, çilim çekjek. Men şatlyk ýaly gizlenip çekip oturjak ýa türkmen. Eşdilýär. Indi azan aýdyp otyr. Azandan and içýän Şatlyk. Men saňa öňki maksat däldim. Men şu wagt e, ejem ýarawsyz. Realno meňki ýarawsyz men gürrüňini edemok. Men sen ýaly ejemi künti ýa e, tebibe berdi, tebibe allak gitdi diýmeýän men. Ejem meň üçin mukaddes. Düşündiňizmi? Men şonuň üçin ýüzümi ýapdym. Şu wagt çilimem çekip otyryn. Ýalňyş düşünme balabol. Men realno men şu wagt ara hemme zat meňki üst üstüne bolup otyr. Ýöne men aslyýetine gitmeli däl şu wagt. Aslyýetine seredeňde men gitmeli däl. Ýöne barýan men şatlyk. Şo ejeň plan edeýin diýdiň-ä. Men ejemem aljak ýanyňda görkezjek. Şony plan edip görkez bormy? Düşündiňmi? Ejemem Aşgabada gelýär şo gün. Ejemem seni göresi gelýär. Ýaman erbet göresi gelýär. Ýöne şo gün Aşgabada barmasaň sen huýpilýotsyň men wideo çekerin şo gün. Ine men Aşgabada geldim. Ine Şatlyk Şeýhyýew ýok diýip. Ine hemme watandaşa-da seň zaýadygyňy dokazat ederin düşündiňmi? Gowja diňle meni. Düşündiň? Balabol. Neşşasnyý bilet. Aşgabatda ejem barýan, meni ejem garşylanýandyr. Käbäm garşylaýar meni. Dagam Aşgabatda liçeniýa alyp otyr. Düşündiň? Düşündiňizmi? Şonda görkez sen ejeň näme eýle beýle görkezdir şol oýunlaryňy. Şo gün görkez, şo gün bir aeroporta çykmagyňa garaşyp otyr. Meň ejemem, kakamam seň şu göresi gelýär seň murlaňy. Nähili murlagraý bu diýip. Şoň görkezdir. Ýallakylamadyr ýöne, erkek boldur. Efirde nähili gürlän bolsaň, e, efirde näme diýen bolsaň şo sözleriňi diýdir. Men ýörite barýan şu wagt. Men barýan Şatlyk, sen oýun etýäň, saňa oýun düşýär ýadyňa. Men gyjygyma degmäge öwretjek, men e, namysyma degmäge öwretjek saňa. Gaty öwretjek. Men sen ýaly balabol bolup Türkmenistanyň içinde Türkmenistanyň hökümetini gollamok. Men Türkmenistanyň daşynda-da gollap otyryn, düşündiňmi? Düşündiň, Myraç? Men daşynda gurbeçilikde bolsamam, daşynda-da Öz hökümediň arkasyndadym, öz prezidentimiň arkasynda. Men sen ýaly gorkak batyr däldirin. Men gizlenemok ýurduň içinde, düşündiňmi? Erkeg-ä sen, eliňde zagran pasportyň bar-a. Gelsene, öň geldiň-ä, öň geldiň-ä. Gel-ä oýnuňy görkez-de. Ine, häzir geleniňi görkezeýin men saňa. Öz suratyň özüňe ýadyňa düşýändir-ä. Gelen wagtyň ejeň amyna habar bermediň hiç kime. Meň sesim barýandyrla inşallah. Şu surat tapaýyn. Nirede bu surat? Däl bu däl. Nirede garaý bu surat? Barmy? Men häzir şo suraty görkezjek. Geldiň-ä, Türkiýä gelen wagtyň näme üçin habar etmediň? Habar eden bolsaň seni türkdäkiler näme etjegi belli-ä. Sen Türkmenistanyň içinde gizlenip, eý, diňle, mraz! Ýene aýtýan men maksat diýen. Men maksat M A K S T maksat düşündiňmi maksat. Düşündiň? Men saňa o käbir serediň käbir diýen soň men gürrüňi any görkezde diýär. Bolýar garaş. Watandaşlar, bir munçuk çykman duruň men şu suraty tapaýyn. Şu goýup bilýärdim. Seret, baly bol, men sen däl-ow. Men ýene-de aýtýan. Men sen däl. Ana. Bir minut görünmedi aýtýan bu gezegem. Oýna, ýene bir gezek. Ene, şu şatlyk şekil sen näme? Ana. Ana şu sen näme? Huý pilot. Sen ha şu. Görünýär hemmäňe-de. Türkleriň taşşagyny ýalap. Sen ene şu. Aram ýanyňdakylar türk ha. Näme o? Seň hemme zat seň eliňe geçýändir öýtdüňmi? Biziň hem elimize gelýär o sen barada. Düşündiňmi? Türke geleniň. Ah, sen gül, sen gül, sen gül, sen uzak gülmäň o. Sen uzak gülme. Men şulaýyň soňuna baraýyn. Kän gürlemegem gerek ýa zat etmegem gerek ýa men barýan şulaýyň soňuna. Nesip bolsa Allajan tersini etmesin. Allajan Ýa Dilber muň e bu huý pilot bilet. Ahuý içini bu hemme zadymyza diýse bolýa bizem diýeli-le nämesinden gorkmalaý muň? Nämesinden gorkmaly? Türkdäkileriň ejesini sikeýin diýende, türkmenleriň ejesini sikeýin diýende hiç kim bul gorkmaly däl. Türkdäkilerden azap edip, gazanyp puluny bir manadyny iki manat edip çagalaryndan, watanyndan aýra bolup, topragyndan aýra bolup bula gorkmaly däl, menem gorkmalymy bu sukadan? Ejeň sikeýin. Gandon. Bir barýan men, nesip bolsa. Düşündiň? Men goýjak häzir istoriýamy. Ynanmaýanlar görüp bilýär. Türkde erkek, türkmenler erkek däl, türkdäki türkmenler. Äý erkegiň türkdäki türkmenler şeýle bir erkek bolany üçin, şeýle bir çydamly bolany üçin öz maşgalasyny goýup, maşgala çagajygym kemsinmesin, çagajygym hiç kimiň ýanynda kemsinmesin, Allajan jaý-jagaşymy guraýyn, hojalygym bir hiç kimiň ýanynda kem bolmasyn diýip geldi şörik. Suka bile, baly bol. Sen türkdäkileri sögdüň. Dogry baryp seň türkdäkiler gelip saňa neme etýändir, näme şo Gelip goşulýandyr şatlyga agzyna sikeýin on ýaly huý pilotlaryň o. Düşündiňmi seni gollaýanlaryň. Düşündiňmi? Türkde men ýene-de sögýän. Kim ol sen ol söger ýaly? Byly byl nişýasny bilet. Gardaş. Gardaş. Men barýan şularyň soňuna. Şo gün oýnuň görkezsene. Suw içinde bir zat çilim otlap. E aýtdana, ejemem barýar aeroporda. Kakamam barýar aeroporda. Ejemem görkezjek seň, ejemem gör. Düşündiňmi? Ejemem gör, zadam et, düşündiňmi? Şo şo gün e, ejemem görersiň, ejeňi sikdiler diýdiň-ä. E, efirde gürlediň-ä. Kurandan and içip. Ejemem görkezjek, eýlekinem görkezjek, görkezjek. Kakamam görersiň, jigilerimem gör, ýaňy Laçyn diýdiň-ä. Jigimem görersiň şo gün. Bele. Şo jigimiň ärinem tanarsyň, kimdigini. Düşündiň? Şonda hemme zady bilersiň. Ýöne şo gün diliňi ýuwutmasaň bolýar, suka, bir çyksaň bolýar şo gün. Hemmesi garaşyp otyr, meňem baranyma garaşyp otyr. Men şu wagt bilet tapman otyryn. Ýöne ajyn huý men şo gün 26-syna başlasak, dasadka çykjak, ýöne men ajyn huý barjak. Seň üçin barýan. Düşündiňmi, Şatlyk Şyhyýew? Men türkdäkileriň biri, şo türkdäkileriň ejesini sikeýini we aslyny maňa adymy atlandyrybam sögdüň we türkdäkilerde türkmenleriň türkmen türkdäki türkmenler erkek däl ýene-de sögýän diýen sözleriň bar. Birazjyk garaş. Haçan bardy ol äri hany baranok diýdim. Düşündiň? Şo ärinem tararsyň, nirede işleýäninem bilersiň, ýöne diliňi ýuwutmasaň bolýar sen şo gün. Diliňi ýuwutmasaň bolýar, men başga zat diýjek. Ýa jesediň çykar. Ýa jesediňem tapmazlar şu gün aeroportda. Bir aeroporta çyksaň bolýa. Men seni gorkuzamok. Allajandan dileýän aeroportdan çykmagyň. Kuran bar aeroportdan öňümden çykmagyňy dileýän. Diňe Alladan diňe. Şo gün men ýörite efir. Men şu wagt Zalinaň emjeginem görkezip bilýärdim, nädip agzyny alanynam görkezip bilýärdim. Men şu wagt şoň üçin görkezmän dur. Efirim bloga girmesin we şu wagt wideosyny näme üçin ugradamok, çünki Türkiýeden çykan wagtym problema bolmasyn, meni saklamasynlar diýip hiç hili çykamok. Ýa çyksyn Dilber, çyksyn maňa gerek wiza dolup tama gitdim Dubaýdan aňyrdan wiza bermedi Dubaýa bärde alyp otyryn. Düşündiň? Şo gün barsa bolýa. Ä Zalina senem pikir etme men aňardan VPN taparyn polibom telegramdan men seň porno wideoňy ýaýradam agzyňa alyşyňy banýada edişiňi hemme zadyňy alaryn arkaýyn bol goýaryn ony. Tak ýok sutatda diýýä sutatda sut şuwagtda-da hiç hisi ýok ýegenler ýalan gürrüň maşyny görüp tanaýan diýdiler düşünmedim görkezmek gerek däl aýdan sözüň ýetik Zalina ýazsa üstüňden arzaňy diýýä. Maňa pohuý, men şo gün barýan men Türkmenistana. Bir Zalinaň arza ýazany maňa ben gürlänim hawa men baran karakola ýene-de bir zatlar diýen gaýdanma. Ejeň aktiwistler ýazyp näme günlerdi-ow meň üstümden-ow. Näçe sany aktiwist ýazdy näçe sany ýöne boş şatlyk. Men saňa aýtýan-a men Maksat Mämmetgulyýew sen meni tanaňok. Men Maksat Mämmetgulyýew. Maňa şeýle bir arza ýazdylar şeýle bir üstüme geljek bolan sikem ýöne duhy ýatmady biriniňem. Düşündiňmi? Ýöne meni adreslerine baramda hemişe meni polisiýa berilýär. Düşündiňmi? Suka. Boý gitýärden. Emma boý ma biri gyzyklandyranok dada. Düşündiňmi? Senem Türkiýede ýanaşmasam. Türkiýedäkileriň ejesini sikeýin diýende Birazjyk gollaýan adamyňyzam pikirleniň o aň düşünjäňiz bolsa. Alla Putkaçowaň gyzy dälsiň. Boldy boldy. Şatlyk aýdyp otyryn-a. Aýdyp otyryn zapis et maňa pohuý. Sen zapis et. Sen şeýle bir Şatlyk boş günde biridir-dä diýýär. Şatlyk boş künde künde biridir-dä. Boldy-da Annokka däde men oňa sögünip otyryn-a haýsy bir watandaşa sögünip otyryn. Kim diýýär türkdäkiler. Eý, doganlar onýanam kör bolmaň-ow, gaýrat ediň-ow, türkdäkileriň ejesini sikeýin diýdi-ow. Türkdäkileriň, türkdäki türkmenleriň ejesini sikeýin diýdi, türkdäki türkmenleriň erkek ýok diýdi, näme gerek-ow. Gaýtýan-a podpisat ediň men häzir wideony goýan, şu efirden çykdygym men wideony goýjak, maňa pohuý. Ýöne gaýrat ediň, ýöne gaýra bir zada düşünemokda, ýekeje bir zada düşünemok. Näme üçin imенно Türkmenistandakylar goşulsa bolýar, Rossiýadakylar goşulsa bolýar, bor diýjek. Ýöne imенно türkdäki türkmenler goşulyp, şoňa agam diýende men huýel etdim. Damsyklama-da diýip, damsyklama. Kevin, ýene-de bir zat aýtdy. Ýene bir gezek aýtdy. Türkdäkiler diýip sögen öz dili bilen bar, zapis edip goýuňam diýeni bar. Al, garaşan. Sen kim-ow, eý? Sen bala bol özüňe bir zatdyryn öýtýäňmi, sen özüňe bir pikir öýtýäňmi? Sen kimdir öýtýäň özüňow sen hökümetmi sen bala bol blä sen şu wagt şunýalak zatlaryň menem skrinşot edeýinde men mende beren ýagdaýymda sen kim sen hökümetmi sen prezidentmi sen kanunmy sen kazyýetmi sen kimow çort hä sen adamlar sen meni gorkuzsana men barýanam men baryp otyrynam sen bilýäň özüm men barýanymy özüm pikirlenýäň maksat blä maksat gelýär men barmaryn öýtdüň Men barýan diýýän ýene suka. Men barýan. Men baramda görkezýän seň hiç kimdigiňi, seň bokdugyňy, seň götüňde durýanlaram kim durýan bolsa görkezsene, güýjüňi görkez, mraýs. Men başga zat diýemok saňa. Men baramda güýjüňi görkez götüňdäki güýjüňi. Göreli götüňdäki güýjüňi. Sen şu watandaşlara okga dädä ýazan bolýaň, eýlekä ýazan. Maňa görkezsene şol güýjüňi. Düşündiňmi? Sen özüňe hökümetdir öýdüp, sen özüňe. Sen balabol çort men sana dokazat etýän, obosnować etýän bir baraýyn. Ýa sögüp bir galaýyn-da ejeň keýni sögeýin-de gowy edip. Baramda öňümden çyksyn-da bile. Gaharyna, zlostyna. Maňa şuň çykany gerek Dilber Abazakowa. Ýalňyş düşünmeli onjam. Maňa şuň çykany gerek aeroportdan öňümden çykany gerek maňa. Şo gün çykaýmaly şu çykmaly aýtyn huý çykmaly ýa çykmaly ýa çykmaly. Ikiden biri aýtyn huý çykmaly meň öňümden. Men şuny çykar ýaly etjek men aeroportda. Şu aeroportda pizdera hemme kişini garşy alýar hany şu gezek meni garşy alsyn. Öw Şatlyk bala bol. Öňki ýaly Balkana reýs ýok indi Aşgabada bar primoý. Öň men Balkana bardym men bizde begenip çykaýjaň aeroporta barypdym-da. Men Balkana baramok indi Aşgabada barýan. Düşündiňmi? Aşgabada baramda gaty gowy bolýar. Düşündiň? Ýo barsyn Dilber ejeň gaýratyny görjekdi. Şu gezek çyksyn aýt dogan. Äý basylarys-da. Alsa 15 ýyl alarys ejeň. Çykarys-da ondan. Neýdip beýdip. Ejeň girä goýmaýan şuny. Instagramda bet suratlaň bar eken tüweleme. Ejeň suratam bar-aý mende. Baran wagtym ejeňem görkezjek garaş. Sen watandaşlar pizdes-da. Sen kimdir öýtdäň-ow, ýene-de aýtýan, sen hiç kim, sen bok syçylan bokow, çort. Özem sögüp barýan men saňa. Indi zapis et, maňa sögdi, basyň şuny diýip ejeň çykar, kimi çykaryp bilýän bolsaň. Düşündiňmi? Çort. Gazno. Dostoýny adam üçin basylsaň bolýa maksat. Da on ne dostoýn no zastava każdy çlowek будет otwечать. Da u меня mende dogry mende birazjyk wagtym çäklidi. Biram men şuň kimi işleýäni kim bilen ara gurýanyny biljekdim. Biljekdim ýöne dogrymy aýdaýyn bilesim geldi öwrenesim geldi kim işleýär bul adam diýip ýöne men bokdugyny bildim o adam meň wagtym gaty çeklidi çünki men türke gelmeli boldum sebäbi men türkden žaloba gaty kän iýdim gelmesem men awtomatik olarak meň delam Türkmenistana geçýär Türkmenistana geçemsoň men dokazat edip bilemokdym men hiç kime şonuň üçin men türke gelmeli boldum men bu suka peýdalandy pursatdan. Hem aýtdana Şatlyk Şyhyýew. Şyhyýew diýýäň özüňe, mrays. Boldy, boldy. Boldy, seň ejeňe işleýän. Boldy, sen meň ejeme işleýşiňi görkez. Şatlygy watan diýip düşünýänler, siziňem agzyňyzy sikeýin. Düşündiňizmi? Şatlygy watan, hökümet, prezident diýip düşünýän, siziňem agzyňyzy sikeýin. Siz ýaly gandonlar üçin bar-a, siz ýaly petuhlar üçin, şuny ýaly huý pilotlary gollanyňyz üçin şuny ýaly zatlar bolýar. Şuny ýaly daşary ýurtda garbat edip ýörärsiňiz. Şuny kozyollary köpeldiň, galdyryň götünden bile. Kozyola bula konçun kozyol bile. Sizem gollaň. Sen ýaly çorduň maňa gynanjy gerek däl-ow. Sen ýaly çolt barabolyň, düşündiňmi, kozýol nastoýaşiň maňa gynanjy gerek däl çort, özüňe gynanow bolup berşiňden utanow. Şatlyk türke gelsem, men şu wagt Türkmenistana gitmezdim dogan. Ben wah men şu wagt Türkmenistana gitmezdim eger Şatlyk Türkiýä gelse. Men Türkmenistana gitmezdim. Men galardym, şu Şatlyga garaşardym. Bir aýdan, iki aýdan gelýän diýen bolsa, ýene garaşardym. Ejeň gaçak galan açyk goý bir zat ederin. Ýöne galardym ejeň, öýde ýataryn ejeň, günüm görerin bir zat ederin. Ýöne garaşardym. Ýöne bu çort duhy ýok onýaly, onýaly duh ýok, onýaly duh göterenok, bu türkmen däl, bu kozýol, nastoýaşiý kozýol. Meni kozýollasana suka baramda. Ajyn goý çykarsyň-a meň öňümden. Eý, suka. Men jigim bar şo taýda, azim. Men Maryda şu gün. Bir Mara baraý-da. Meň oglanlarym çykýar, jigimiňem oglanlary çykanok. Bir Mara baraý. Bar bir Mara. Täzeden Mara baryp azime jaň edäý-de. Baraý ýene bir Mara. Bara, sen duhuň ahy içinde hemme watandaşlaryň öýlerine barýaň-a. Öýüňize bararyn, ejeňiziň wideosyny goýaryn diýip, gurlaýaň-a saňa sögenlere. A men o aktiwistlere diýemok, olar-a ýurda pažizna barmaýar. Ýöne sen obyçny watandaşlara ýazýaň-a öz pikirini aýtýanlara. Bolýa bir baraýyn. Aýdyp berjek. Şapaga bar sen. Bolýa. Bolýa, şapaga bar, podpisat et bakada, dogry etdiň. Gowy boldy bu ýeriň. Aldymy şu ýeriňi? Aldy. Şatlyk kä sen türke gelýäňmi? Bir gezek bolsa-da gelsene. Wah, suka. Muň duhy barmy o gelmäge o? Bu çorduň balabolyň gelmäge duhy barmy? Ýok onda bundan duh. Bir gelsem ejeň öljegini bilýär bu suka. Dagam Türkmenistanda gününi goýanoklar ejeň Daşoguzda kän oturyp bilenok bu. Äý sikerin Daşoguza gitseň. Aşgabatda otur şu wagtky oturşyň ýaly. Düşündiňmi dil äý Zalina sikerin kän gürleme lişni gürleme. Wah gelsemi hazyna? Bir gelse-dä şu. Şu şatlyk pituh bir gelse-dä şöýdip. Oň näme ediljegi ejeň. Hudaý bar diý, ola e, şatlyk ölüpdir diýip, e, ola ölüpdir diýip eşitmek, e, neme, mazaryny alyp, alyp gitmek eken. Ölüpdir diýip eşitselerem bolýar, ýitip gitýär şu ýerden o. Pažizne. Bir gelse bolýar ol. Ýöne gelmeýär ol bilýär. Sikiljegini bilýär, huýp bilýär. Türkmenistanda da kanun güýçli işleýär. Gaty güýçli işleýär. Şuny ýa kozýollar üçin işleýär aslynda. Barýan men. Seni kozýollara wolýa berenleriň agzyna sikeýin-ow. Seni kozýollara wolýa berip doganyň sikeýin. Köp watandaş kösenip börde türmede otyr. Siz ýaly kozýollar ejeň adamy satyp satyp ejeň eklenip maşgalasyny eklenip börler wajyň sikeýin huý blýotlary. Bir baraýyn. Oýnuň maňa görkezsene. Zalina seňem agzyňa sikeýin-de nemeň gürlän bolýaň-aý doganyň sikeýin jelebi garry 70 ýaşlyň aşagyndan ýatmaga utanaňok doganyň sikeýin biriniň baryp Dubaýa gidip agzyňy almaga utanaňok indem gürlän bolýaňmaý twary bile. Gürleme sen bir gürleme gaýrat et. Gaty güýçli kanun türkmende howwa sen sözüňem kanun pozýa gürläber ugražat etmek ýedi ýyldan ine kozýol ine dokazatelstwo bilen meň aeroportdan öňümden çyksaň bolýa bir öňümden çyksa bolýa ejem bir metr bolsaňam ýaklaşaryn ýöne ýanyňa ejem ondan soň alyp gidibersinler meni men ejeme sögmäge öwretjek bir aeroporta çyk men saňa oýny gowy görkezjek bir baraýyn Nähili oýun oýnalýanyny görkezjek. Barýan men Aşgabat. Bu neme ýalňyş, neme ýalňyş adyr sürdi Dilber Abalakowa. Bu e, Türkmenistanyň e, prezidenti hormatly Arkadagly Serdarymyzyň e, arkadaş, ýagny dost döwletine, jigi dogan döwletiniň prezidentine saýyn, ýagny hormatly. Rejep Taýyp Erdogana sögenleri ýadyndan çykda bu dialog iki döwletiň arasynda. Onuň ejeleri sögmesi kanun bozanok bagyşlaň sögen sögeni bozýamy diýä. Başgalaň sögeni bozýamy. Şony aýt indi Azyna. Muny ýaly kazorlar uprawlýat etjek. Nihuýa uprawlýat edersiňiz bile. Kaza gazit ne zapallo sen ýaly kazorlary. Sen kazorlygyň ine şu ýerde-de boýnuňa aldyň. Ejeň amyna-da jaň edemok, özüň öňümden garaşarsyň. Düşündiňmi? Eliň gülli, götüň sikli garaşarsyň, düşündiňmi? Sen ýaly çorduň nomerini aýlamagam zapallo, düşündiňmi? Huý pilot. Men şo gün efir açýan. Sike-sike gelersiň meň efirime. Men aeroportdan uçan wagtym. Düşündiň? Samolýodyňam içinde açýan. Ine barýan diýip, düşündiňmi? Düşündiňmi, huý pilot? Sen illeriň ejesine sögende bolýa. Maksat Zalina maňa beräýdä gowja figurasy bar. Nemäň gowy figurasy Aşgabat goýaýdarow bre. Goýow bre. Nemäň figurasow. Akanow. Emjegi sallanan bile. Ýa Dilber şu wagt goýjak ýa men. Meň maksadym bar. Men maksat tutundym. Meň ejem şu wagt dara ýarawsyz. Men saňa-da aýdyp berdim. Ejeň amyndan açyp neme etjek. Garaş bararmy men şonda görersiň. Galanam men akdyraýyn-da diýýär. Ejeň amynyň dili çykyp gitdi-ow, jelebiň dogansyky. Nämesine neme etýäň-eý, Aşgabat, gaýrat ed-ow. Sen kim bilen gidişýäň, oň özi däl-eý, girip göräý diýýä. Şoň özi how 70 müň podpisçik onda bar, başga hiç kimde ýok how, goýsana. Maksat bardyňa Türkmenistana hiç zat hiç bolmady iki somsa ateş deme. Siz gollaň aktiwistler, aktiwist siz özem bar, hökümete garşy gitýän gollaň. Siziň baryňyz bir adam o şatlyk bilen o. Boldy boldy. Garaşsynlar. Men barýan. Şimdi. Zalina senem barýaňa Türkmenistana. Bararyn men nesip bolsa. Allajan. Tersine etmesin oh. Dawayçy watandaşlar. Podpisasiýa edip goýuň. Şo gün efir açjak. Görkezjek men şu huý pilot nastoýaş hiç zatdygyny görkezjek bokdugyny. Şu hökümede de işlemeýänini görkezjek, şu prezident däldigini görkezjek, şu watan däl. Karoçi gysgaça siňekläp ýatan bok. Siňegem baranok şo boka. Gaty pors eken ysyny aýryp bolanok diýip. Dawayçy. Hemmäňize jan saglyk isleýän. Ömrüň uzak bolsun. Ba baka däl maňa podpisasiýa ediň. Şu baka podpisasiýa. Maksadyň üstüne basýaňyz, şöyle basýaňyz. Podpisat etýäňiz. Görýäňiz, şu gün men efir açýan. Huý pilot agzyma gelenem sögýän. Barýan Türkmenistana. Görkezjek men şu hiç kimden bokdugyny, gaznodygyny, porsudygyny görkezjek. Mary welaýatynda-da barýan nesip bolsa. Allajan ýol berse. Şonda men diri galsam boldy, men ejeň bärdäki moşennikler, o türkmen hakyny iýenlere-de garşy gidip ben. Men diňe Alla sygynýan, çünki ýolum dogry, gazanýan pulum halal, men hiç zatdan gorkamok. Aşgabat ters gürleme, dostum. Şuny men şu wagt eje, şu ýerde men ejeme deýändir. Birazjyk pikirleniň, oýlanyň. Ýok deýesiňiz gelýärmi, geliň ýüzme-ýüz deýin, soň nämesi bolýany görkezeýin. Ýöne bärde Jezaňyzy çekmeseňiz o dünýäde çekersiňiz. Meň ejem ýarawsyz. Gaýrat ediň. Boş gürleme. Nesip bolsa baran şuň boşdugynam dokazat eden. Şatlyk. Bolýa men aktiwist bolsam hökümet meni basar türmä. Şunda. Janyňyz sag bolsun dawayt.